Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 8-nji maýy Ala Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Geçen gepleşigimizde biz islam terrorizmi, islam ekstremizmi diýilýän zady, hem şoňa degişli adamlary, beýnisiz adamlary günwatar güýçleriniň ödem ýönemeni güýçler dälle, Siyonizm bilen baglanyşykly güýçlerim nädip özleriniň gara maksatlary üçin aňsatlyk bilen ulanýanlyklar, edir oýunjak ýaly ulanýanlyklar barada gurrun etdik. Olar bilen şol 1980-nji ýylyň ahyrlaryna Amerikan Birleşen Ştatlarynyň umumyň Anglo-Saksonyň nädip şol Al-Qaida diýilen topary döredönlükleri, onam şol Sowet Soýuzynyň bähwidine garşy ulanmak üçin döredönlükleri, onu nädip ýaraglandyranlykları hakynda gurrun etdik. Ondan soň şu ganojaklary Amerikan ilçehanalarının wiza berip getirip olara Amerikan territoriýasynda türgünleşik berýänlikler hakynda şo barada olarky Amerikan diplomatynyň ýürüýär kitap ýazanlygy hakynda da aýtdy, kitap görkezdik. Ondan şoň aýdan zatlarynyň hem soň 2001-nji ýylyň 11-nji terror hüjümi, 11-nji sentýabr terror hüjümi diýilýän wakada da tasdiklananlygy hakynda ýürüýär. Şol terrorçylardan biriniň dolduran anketasyny biz anketasynyň kopýasyny nusgasyny görkezdik hem subut etdik. Hakykatdan ham şol wiza berilmeler adamlara wiza berilýän eken. Olaň raýatlarynyň kimdigen belli däl, haýsy ýurtdan belli däl, nirde ýaşaýanlyklarynyň belli däl, adreslerinden görkezden oklar, özleri hakynda bir hiç il maglumatdan beren oklar, emma şolara wiza berilýär, olar getirilýär ýurda, soň gerek ýerinde de ulanylýan eken. Getirilip türgünleşik berilýär, soň dünýäň durly künjoklaryna uğradylyp ýankylar. Şo türgünleşikden soň edir oýunjak, oýnanýar, oýnanylyp ulanylýar. Olam kimiň bähwidine? Olar pikir edýär, bilen ha İslam dininiň, ýagny geljekde halifatyň bähwidi üçin bir hereket edýär diýip düşünýär. Şo samsyklaryň köpüsi akmaklaryň beýnisiniň, emma olara ýardam berip, ýaragtaýdan mali ýardam berip beren güýçler olar öz bähwidleri üçin ulanýar. Esasanam şol ýakyn gününe gordak musulman ýurtlaryny weýran etmekde. Olam kimiň bähwidine? Biz aýtdyk, kimiň bähwidine bolup biler. Hatda şol Amerikanyň öz bähwidine däl herede otursaň, şo tanda bir Siyonistlik döwlet we Izrail diýip öden bir kanun esasy döredilen bir döwlet bar. Şoň töweregindäki ýurtlar ýaşaňa potensial ýagdaýda garşylyk görkezip biläjek ýurtlar weýran edilýär. Indi şo taýda şo wakadan soň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr şol terror wakasy diýilen wakaň edil ýa-ni Amerikan Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministrliginden görkezmek gelýär. Ýokary komandirlere, komandüçlere. Şolaň birem şoňa şaýat bolan komandüçleriň birem biz ýa-ni geçen gepleşigimizde de görkezdik. Şol öz döwründe NATO'nun Ýewropada kargy güýçlerine komandirlik eden, ýol başçylyk eden armiýa generali Wesley Clark diýilen adam, ine şol adam şo wakaň ýa-ni bir görkezme şaýat bolýar. Şonda aýdýar, bilen diýär şol 11-nji sentýabr terror hüjümi diýilen wakaň ýa-ni görkezme geldi ýokardan, buyruk geldi. Ýagny inni geljekki 5 ýylyň dowamyna biz şu wakany bahanalap, ýagny terrorizme garşy görüş wakasyny bahanalap, ýakyn 5 ýylyň dowamyna 7 sany musulman ýurduny ýok etmeli, weýran etmeli. Öden basyp almalam diýen ok, ýok etmeli. Olar haýsy döwletler Irak, Siriya, Livan, Libiya, Somaliya, Sudan hememiň soňunda da Iran ýa-da. Indi bu ýurtlar nirden peýda boldy? Näme üçin aly böyle şu ýurtlar diýen sonra ýüze çykan olmadanda sizde? Men ne başda şu sonra ýüze çykdy, men şoň jogabyny gözledim, soňra tapdym, olam ýürüýti şu diskussiýa, şu mesele diskussiýa edilýän saytlardan tapdym. O taýda da ýankaýdyşym ýaly men köp saytlarda oturýan, köp diskussiýalara gatnaşýan, men ýa-ni wagtymyň bollugyndan şu da köp zatlar açılýar. Şu zatlardan habarly spesialistler zatlar çykyş edip paýlaşýarlar şu maglumatlary. Inni ýanky tana waradaky meselenem açyklaşdyran adamlar boldy, men bilen bir paýlaşdylar. Ýöl şeşmeleri bilen men şonu hakykatdan ham göz ýetirdim. Bu plan gaty öňden düzülen eken. Ýanky ýurtlar ýok etmek plany bar. Ol Amerikada da däli Izrailde düzülen plan, ödem Siyonistler tarapyndan düzülen plan bolup çykdy. Şo men ýanky olarlan çaklaýjym ýaly.
Inni sizin pikir etmeniz mümkün, sizin sora berýän bolmaňyz mümkün. Allam rada näme üçin şu meseleleri gozgoýan bize näme nemesi dahaly bar. Şodatlara düşünmek bilen bize bir çoň ýetirjek peýda ya bizim düşünüp şundan almaly zadymyz näme diýip sora berýän bolmaňyz mümkin. Bir Türkmenistan, bir de Türkmenistanyň raýatlary. Awa bir de oň hiç täsir eten zat diýen bolmaňyz mümkin. Adamlar men şu temany ýöne ýere golgap başlamadym. Indi men şonu bir birazjyk şu taýda şonan birazjyk ýetgaçyk düşünürip geçeýin. Şu yankı bu işler, şu gara bu işler var. İslam dini bilen gözlerini bağlaştıran gara bu işleri yakın vaktlarda Türkmenistan'a karşı ulanmaklıgan planlaştırıyor adamlar. Şol men bunu gorkuzmak üçin aýdamok, ya sensiýasiýa döretmek üçin aýdamok. Şo barada da men elimde fakatlar var. Men sizi şol gepleşige ýetirmek üçin, şoňa taýýarlamak üçin men şu zatdan kökü barada gurrun etmeli, öňü bilen. Sebe şu zatlar barada size düşünje berilmesin de sizin köpüňizde, käbirliňizde ozallanan bar düşünjeleňiz men bilýän. Ýöne köp adamlar şu zatlar bilen gadaklanmagan görün, şu zatlardan bir bileti gelişligem görkezmeýän adamlar üçin bir ertek ýaly bolup görünýär. Men şunu ertek ýaly bolmazlyk üçin şu zadyň nähil işleýändigini, şu zatdan nähil ulanylýandygy, kim ulanýar? Näme şunu edilýär şu zatlar? Näme şunu ala böyle belli ýurtlara hüjüm edilýär? Näme şunu musulman diýýänler musulmanyň ganyny ýokup ber? Olaň özi diýýän ýa-da buňa garsynda bunyň oýnap oturan güýçleri barmy? Olar ýal güýçler bolsa, olar näme şunu edip biler? Şu zatlary, şu zatlaryň öz kanunlara laýyklygy bu adamlar. Şu zatlaryň kanunlara laýyklygy bar. Şoňa düşünseň, dünýäň häzirki bolup beren häzirki wakalaryny da düşünip bilýän. Şu kanunlara laýyklygyny düşünseň, hemme da düşünip bolýar diýen ýaly bolýar. Emma şu kanunlara ayklyga düşünmek islemesen onda sen häzirki bolup duran wakalar hatda Ortiýet bilen Ukraina arasyndaky wakalara da düşünmek üçin şu kanunlara ayklyga düşünmeli, şuň içine girmeli. Şuň içine girmesen ýöne alaq etdiň ay näme Putin olara hüjüm edipdir, ay gan hor ay haramda da diýeniň bilen mesele çözülen ok. Putin ýöne ýerden çözen ok. Ukrainanyň arkasynda duran güýçler hem ýöne ýere yaraglandyran ok Ukrainany. Ýöne ýere taýýarlamady Ukraina şu ýagdaýa. Şu zatlara düşünmek üçin men ýanky başlanda adamyň içinde kanunlaýyklykdy düşünmeli. Aňyrsy ýene de şo bir zada baryp diýer. Indi men aýtdy Türkmenistana da şu howpa awanypdy burdy ýanna. Şunu bilýän adamlar bar eken. Bir pikir aşyk görýänler bada Türkmenliň içinde de. İştiýadyk diýä käwirlary bilýärdik ýöne tek bir has bilesimiz gelýär diýýän adamlarym bar. Ýöne köp adamlar am adamlar. Köp adamlar şu öýlerini häzir üstlerini awanyp duran howpdan habarsyz. Şu islam terrorizmi diýilýän we şoňa arasynda duran güýçler häzir ýakyn geljekdi. Şol atlary bize garşam, yani Türkmenistana bir Amerikada ýa garşam ulanmaklyga taýýarlyk görüp oturýarlar. Taýýarlyk görüp oturýarlar adamlar. Şoň üçin men şu temany başladym, aňyrrakdan alyp gaýtdym, onam ýan kaýdyşym ýaly. Şu zatlaryň loka ýygy derli bilen baglanşdyk, düşünmesem alaq etden ýöne morta bir aýdyp inha. Indi Türkmenistana şeýçek bolýarlar diýsem hiç kim ananmaýar. Buňa garsynda da şular ýaly güýçler dur diýsem hiç kim ananmaýar. Tebe şoňa garsynda duran güýçleri sizin köpüňiz şey taqdim edip oturýarsyňyz. Edil bu to taqdim eden ýa. Ol güýçler o taqdim edilmege beýle de dursun. Ol güýçler Hudaý haklasyny diýip goranyp bilsen goranmaly güýçler. Şol güýçler. Olar daşyjak içmeyecek diýilýänler. Ýugdar halar. Onu men düşündürdüm belli bir derecede. Ana şolar näde edipdirler? 2011-nji ýylyň, 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakatyny öz ilatyny, öz raýatlaryny gyryp näme edip berler? O haramzadalaram nähil maksatlar üçin ulanyp berler. Indi biz aýtdyk, olar Al-Kaida şo döwürde Al-Kaida diýilen düşünje wagtda ýa-ni terror topary gadagan edilen halkara derejesinde şolar öýler edip şolar yaraglandyryp şeýdi ulanyp berler. Soň 2 ýyllyk bir bela deredi. 2 ýyllyk bela deredi. Ol Al-Kaida henidem hereket edip dur üstüne de 2 ýyllyk bir zady deretdiler. Ondan da şary ýene bir giden islamçy nemeler, ekstremistik toparlar deredi. Oňa maňarsynda şo bir güýçler dugurdyk. Indi biz häzir şu Türkmenistan bilen baglanşykly mesele geljekki gepleşiklerimizde bar ýa ýöne häzir şondan öňürde düşünmeli zatlar bar. Indi biz aýtdyk ýa kysaňyň ýerden ýüze çykdy. 5 tane ýurdy, 7 tane ýurdy 5 ýylyň içinde weýran etmek. Ana şu sanaw öňünden 1980-nji ýylda
80-nji ýyllarda, takyk aýtsak 82-nji ýylda öz döwründe Azraýlyň daşary işler ministrliginiň maslahatçysy bolup işleýän bir haramzada ýürüýte sanaw düzýär. Ýürüýte sanaw düzýär. Ýürüýte bir iş ýa-da. Nädip şol potensial ýagdaýda Azraýly howpawandyr musulman döwletlerini biz ýok etmeli, öňe bilen haýtynlaryny başlamaly, haýty ýurtlar has bir howpawandyr ýa şolaň sanaw näme? Şu arada yine şu küçücük bir kitap görünüşünde bir yazılan bir zat var. Bu kitabın adı ya da bu işin adı, bu tayyarlanan planın adı İngilizce Zionist Plan for the Middle East. Yakın günler üçün Siyonist plan, iki nokta, A Strategy for Israel in the 1980s. Azrail üçün 1980-nji ýylların strategiyasi. Şey diýip adlandyrylýar. Tebe 1982-nji ýylda düzelen plan. Eýem şondan başlap nädip strategik plan düzmeli. Şo arada näme taýýarlanmaly? Şo arada Azraýlyň hökümetine ýürüýçe plan taýýarlap beren bir kellesi goýuşlayan hakykatdan bir ýevrey bir jöhüt oňa ady Odet Yinon diýilýär. Bu adamyň adyny Odet Yinon diýilýär. Şol adam 26 takyp alyp ýürüýçe bir iş taýýarlap berýär. Şo plany çyzyp berýär. Ondan soň terjime etdiler. Indi 1982-nji ýylda çap edilen bu dokument ibrit diline, ýani ýewreýleň ibrit diline çap edilýär. Ýöne oň üstünden hem kim bar ýa oň üstünden häzir aýdaýyn. Ine Arap studentler bar ýa. Nädip? Bu studentler kimler? Amerika Üniversitetiini gutoran, şo taýda Amerikada ýaşap beren Arap student ýaşlar, talip ýaşlar bar. Şolaň öz jemgyýeti bar. O jemgyýetiň adyna inglizçede Association for Arab American University Graduates. Yani Arap Amerikan uçurumlarynyň, yani üniversitet uçurumlarynyň assosiasiýasy birleşmesi bilen bir birleşme bar, bir gurama bar. Ine şu ýaşlar ýanky dokumentin üstünden barýarlar. Ine bulan içinde ibrite düşünýänem madyr, belki düşünmeýän ýöne, şoň üstünden barýarlar da gıdıklanyp başlaýarlar, şo arada diskussiýa edip başlaýarlar, ondan şo dokumenti ibrit dilinden bulara bilen haýşy boýunça Azraýly bir alim terjime edip berýär. Bu adamyň ady Esrail Shahak. 2001-nji ýyllardan çykan 62 ýaşynyň içinde şol adam şol Siyonistlerin pokuny açmakda, şolaň hakyky ýüzüni açyp görkezmekde gaty uly iş eden adam. Bolmasa şol adamyň öýdi ýevrey, dinler däl, Yehudilik dinini kabul etmedi. Ýöne öýdi ýevrey bolmak bilen şol Tewrat'yny, Talmudy ulanyp bulan şu öýdi ýevreyleriniň, ýani Yehudilarynyň adamzada garşy edip beren, taknaň aňyrysyndan taýýarlap beren, saknaň aňyrysyndan öýlerini uýup beren zatlaryny şol adam açyp halka ýetiren, bütün dünýä jemgyýetçiligine ýetiren seýrek ýevreylerden biri. Şol adamam ýanky kitap terjime edýär. İbrit dilinden. Ine şu taýda şoň ady durandyr Israil Shahak diýip. Editor and translator, ýani şu kitabyň redaktory hemem şoň terjimesi diýip. Ondan şoňa giriş berenim bir Arap studentlerinden biri Halil Nakheh diýip. Şoň başyna giriş berýär, soň bu kitap terjime edildi. Ine bu adam inni şol eser, umman şol dokument internetde durun şolar ýaly. 26 taýyp alyp, ýöne başyndaky giriş ýok, ýanky Arap studentiniň girişi ýok, gyýyjyk bir giriş bar şu taýda. Indi bunda näme diýilýär? Men size şunu terjimesini okap berýän adamlar başdan näme diýär? Bunu inglizçeden men orçça düşünýänler köp da biziň türkmenlerimiň içinde. Şoň üçin türkmençe terjime etsen dogry çykaran ok, Google terjime edýän bu näme programma. Şoň üçin orççasyny men okap berýän. Türkmenlerimiň içinde orçça köp düşünýänler bolan üçin inglizçe düşünýänlerim şu teksti tap bilerler. Men onu wara şu gepleşimiň aşagyna, şu videoň aşagyna men şunu goýarym, şoň çelgesini. Ine şu dokumentin, ine şu dogly şu ýanky kitabyň 26 taýyplyk kitabyň dogly teksti şu ingliz dilindäki, ibrit dilinden geçirilen teksti. Şunu okusaňyz adamlar düşünýärsiňiz. Bu plan we ýanky döwletler ýok etmek plany 1982-nji ýylda çekilip, olam hökümete berilipdir. Hökümetem kabul edip Azraýlyň hökümeti şo plany Amerikan üstüne, Amerikada da ölgedeginde Amerikan güýçleri, islamçy güýçler ulanyp şo plany amala aşyryp berler adamlar. Şo plan islam döwletlerini weýran etmek plan ýanky Azraýly Yehudi spesialistlerinden, ekspertlerinden gelýär.
Olaryň ama hökümeti bu planam kime amal aşyrtdy? Özleriniň Amerikan oýunjuklarına, ýani Amerikan hökümetini dolandyryp oturan, döwletini dolandyryp oturan güýçlere berip, olar güýçler kimler? Olar hem Siyonist güýçler. Adamlar pek edim, bol ýönemeni güýçler. Olar hem Siyonist güýçler. Näme üçin Amerikan dolandyryp oturan güýçler gelip Azraýlyň hopsuzlygyny üçin etmek üçin Arap bir döwletlerini weýran etmeli. Sebäbi şolaň özleri şol Siyonistler bolmasa şonu etmeýär. Sen gelip haýhydyr bir hol ýakyn günlerde küçük bir döwletiň aladat edip bir giden öz başda oturan bir öwdükçärli musulman döwletlerini sen ýokan ýumran etmeýär. Şolaň özleriniň şol hakyky Ýehudi bolandykları üçin, Siyonistlik ideýa gulluk edýänlikleri üçin şonu edýärler. Indi olaram näme diýerler? Günden gün şo tak bar boşun öz ýaraglary bilen adamlar garap o döwleti weýran edýän ok. Olar bar ya demokratiýaň ady bilen bulaşdyrýar, ýöne şolaň aýagynyň teken ýerine hökman ýanky Al-Qaida adamlar hem igiliň adamlar peýda bolmaly. Ana şonu diýerler. Ondan özlerini biz İslam musulman şeýle İslam dinini, biz İslam halifatyny döretjek diýip algap beren beýnisi boşlaram özleriniň näme diýenliklerini düşünmän şolaň planyny amala aşyryp berler. Ýöne şolary dolandyrýanlar bar. Ýankylaň şeyhleri, amamları var, şolaň başynda oturup. Olar bilýän näme diýendiklerini, olar bilkaslaýyn gulluk edýärler. Şo jöhüýtleri. Anglo-saksonlar olar bilkaslaýyn şolardan maliýe peýdagyny, emlägini alyp şondan peýdalanyp öz bolasynnaklary oýnap otyrlar. Ýöne ulananlaryna da ýene de islam ulanýarlar, ýene Qur'an ulanýarlar. Indi men şu zatlar şeýdi baglaşdyryp düşündirip otyryn geçen gepleşigimden soň baňa bir ýanky Wahhabist çykdy. Öden Wahhabist diýip hasaplanok. Ýöne Wahhabist görnüp otyr, Wahhabist men birinji geplen bir 10 tane hidaýetler şoň üçüncü başga 3 sözden önem bilip bilýän. Olay diýä, sen geçenki gepleşigimde birinjiden salam beren ok. Men näme üçin sen ödüňe madde menden hasy ýaş bolan ekeni. Näme üçin maňa salam beren ok diýen. Sen niye Allah dil ýetirdiň, Allah şek getirdiň. Ha nirde ýetirdim? Geçen gepleşigimde. Yani geçen gepleşimiň nirinde men Allah şek getirdim diýende. O men ýa sidiýal beýnisilden gurrun etdime şolaň diýen İslam dininiň ady bilen musulmanlar garap görüşüm, ýad garap şonu görüp gözleme diýen. Seret on çykarýan netijesini. Şular ýa takyna gurrun etsen Wahhabistler öňü bilen näme diýer? Şular hakynda diskusiýa etmekle gadaňa ne diýer? Sen edil öýleri ýaly beýnisiz bolmaly şular hakynda adamlaryň beýnisine işletmeliler. Şonu işledi urasan bular näme diýer? Sen musulman dininiň adyny tutdum, İslamyň adyny tutdummy? Şo taýda da nähildir bir tanqid ulanýarmy diýmek seni ýam bileňe adymy tutjaň şeýlemi? He. Bilem tanqid edýän diýmek ýam sen Allah şek getirdin. Menem ýan kowlanaý diýende sen diýdim, sen Allah manyna diýdim. Men sizi ýaly beýnisler hakynda gurrun etdim. Men belki size şek getirendir, ýöne men Allah'a şek getirmedim diýende. Siz näme ödüňizden bileňiz, o şonu diýende. Siz ödüňiz Allah'ın ýerine ýam goýupsyňyz. Size tanqid edilse, sen Allah şek getirdi diýäňiz. Oňa maňarsynda näme dur? Wahhabistlerde kim Allah şek getirse, ya peýgambere şek getirse, şol adamyň başy ölümli mal taýlandy. Şonu ölüm jedatyna berip bolýar. Şol adama galsa ýan kowlana galsa, daşy guramadyk, ol ýurum ýetmedik bir nemeje ol çagaç. Şolon baňa ölüm jedatyny berjek, sebäbi şolon kowajak suwunça şon ýaldyn. Näme üçin desine sen Allah şek getirdiň diýilen söz bolanýar olar. Sebäbi sen biziň hereketimizi tanqid etme hakyň ýok. Bizi tanqid etse diýmek sen Allah şek getirýär. Biz Allah'ın adından hareket edip böldük. Bizim arkamızda Allah dur. Biz diýmek Allah diýmek diýip düşünýär o haramzadalar. Seredin bilen çykarýan netijesini. Öýlerim düşünýär näçe? O da Kur'an'ın gurrun edilen ok, Allah'ın gurrun edilen ok, şu Kur'an hem Allah'ını bakanılar, hareket edip, musulmanın kanını döküp veren haramdadılar, hakkında gurrun edýän. Sen Allah şek getirdin diye, on sartına koyad basýan zat näme? Şol özüni görüp otýar. Men edýän tanqidimde özüni görüp otýar. Şoň üçin ot basylýar. Näme üçin alem öyle şolar ýaly käbir adamdan, käbir dinlarlaryň sartına koyad basylypdyr. Sebäbi şolar öýlerini kabul edýär, öýlerini. Näme üçin? Sebäbi diýme onu öýler şoň ýaly bolmaly. Sen öýdüň şolar ýaly gan boljak bolmasaň, öýdüň şol ideologiýany gollamaýan bolsaň, sen çetiňe degermeýär bolar. Sen öýdüň bir insan bolsaň, hakyky musulman bolsaň, adam adýanyň ýetmeýän bolsaň, ýanky ýazatlaryň sen ýüregiň bilen gollamaýan bolsaň,
Sen çetine değmeli, ala sen sırtın kızdırmalı, ala o zatlar. Niyem için diyen birden ikaşon alayan da sen Allah dil yetirdin deyip netice çıkar yani. Tamam hani gepleşimin nirinde men Allah şek getirdim diyen ama aydıvan bilen o. So ýylyňdan tutdy sen peýgamberlere dil ýetirdin. Nirde dil ýetirdin? Aýsena na Tewratda ýa-da diýle beýle diýle. Men nidin Tewratda barada aýtsam ýalan aýdýan. Näden ben Tewratda okada diýen. Ýa-da Tewrat diýe ýanky Tewrat diýe galplaşdyrylypdyr diýe. Tewrat üýtdürilipdir diýe. Bolýa üýtdürilmedik görnüşini tapyp berenmi diýen. Gelin deňeşdirip göreliň diýen. Ýok üýtdürilmedik görnüşinden ama adamdan habar ýok. Anna sen nirden bilýän o üýtdürilmedigini diýen. O da Gurhan'a aydılıptır. Gurhan'da üytediliptir diýlen. Gurhan'a şol birin beren wesiýetlerinde ýa-da sizin peýgamberleriň beren wesiýetlerine siz dogry eýereň dok. İsa peýgamberiň aýdanlarda, Musa peýgamberiň aýdan wesiýetlerine siz dogry eýermän başladylar diýilýär. Üýtedilipdir, çers ýazylypdyr diýlen ýeri ýok Gurhanyň hiç ýerinde. Menem aýdýan ene Gurhanam şey diýäňiz-de siz diýen. Öýdüňiz üçin üýtde diýäňiz diýen. Öýdüňiz üçin ters netije çykaryp soňra musulmanyň ganyny döküp bersin. Gurhanyň nirini aýdylýar musulmanyň ganyny dökmeklik oňlandy. Oňlandy ha. Ana seňe ma ýagdaýyn şolaň ýagdaýy ýaly. Gurhanyň asl nusgasy ýok. Gurhanyň ne Abu Bakr tarapyndan hem Osman tarapyndan ýazylypdyr diýilýär da Gurhan başda şol ýazylanda ilkinji bolup şonu ýazga geçiren 4 san şahryardan biri. Birinji şol Abu Bekir ýaşulsy. Soň Osmanly. Soň Osmanyň köýün taýlawalyar Osmanyň wariantyny. Ýürüýte komisiýa düzülip, topar düzülip şol Gurhanyň başçykyanlardan. Soň şeýdi taýlawalyar. Ýöne şol Gurhanyň saklanmandy. Osmanyň golundan çykan Gurhan diýip hiç ýerde Gurhan ýok. Soň şondan göçürilen näň nuskolary bar. Olam aýdýa şolar diýe hawa diýe Osmanyň saklanmandyr ýöne diýe soň diýe diňeşdirilipdir. Börgden warianty da diýe inha diňeşdirilen ondan hakykat ortağa çykypdyr diýe. Onda diýen meni Yehudilerden sonra diýen näde şolar Tewratyň Tewraty näde düzüpdirler. Olaram şonu ýaly düşündirýär. Yani Tewratyň asl nusgasy saklanmandyr. Ýöne şol tarihten galan şol hemme nemeler ýazgylar diňeşdirilip zat edip onuň ahyry soňy inha hakyky Tewrat şulekenni bir netije gelýärdir. Olam şeýle netije gelýär. Ikiňe de mäne deň bolýar. Ýa-ki Yehudileň ýagdaýy bilen siziň ýagdaýyňyz deň bolýar. Gurhana gedek gelenmedi, Tewrata gedek gelenmedi. Olaram bidem şey etdik diýär. Bir giden nuskolaryny tapyşdyryp deňeşdirip iň soňunda haýsy köp gabat gelýän bolsa ine şu warianty şular ödara gabat gelýär diýmek şu asl nuskada şunu ýaly bolanlar diýip onuň bolar bir nemede durýarlar. Şu nuskada. Şolaň onuň şey tasdiklan Tewratynyň içinde ýanky peýgamberleriň durmuş obrazyny öwrenende haýykýan şunu ýaly örgekden gelýän bu bilen peýgamber diýip beren adamlar şunu ýaly kendi. Şoň üçin aýdan öwrenýän ilki ondan öýdüňe sonra öwrenýän şin garşy gelýär onda. Bu Gurhanyň o da aýdylan emma Tewratda ýankyna şonuň durmuş obrazy beýan edilýär bolan aýlyga jaýlaşmalar bar. Kabul edip bolmajak musulmançylygyň gözi bilen teredeňde de kabul edip bolmajak zatlar bar. O mesele biz soň aýratyn gepleşikde geleriz. Oňa sebäbi ol bu aýratyn uly bir tema. Ýöne men diýjek bolýanlaryny beýan bilen reaksiýasyna seret, eýem maňa garşy fatwa ulan etişip bular ýanky neme diýip Allah dil ýetirdi, näme üçin sebäbi bizi tanqid edýär. Indi şular ýaly beýin etdiler şu gün hem yakın günleri hem dünya hem Avrupa'da min haslam halifatın döretçi yok diye. Hope havanlar watýarlar. Hem yakın gelecekti. Türkmenistan için ullukan hope bulupdur adamlar. Şolan güýji bilen Merkada Adiýany bulaşdyrmak plany ýa düzülen ödem Merkada Adiýany bulaşdyrmak prosesini bir ýerden başlajak bolsalar Türkmenistandan başlamaly. Şoň üçin men şu adam gurrun edip başladym. Men gepleşigim olar ýaly beýnetler üçin netlenen o adamlar. Men gepleşigim hel şulurda pikirlenjek bolýan, şuňa düşünjek bolýan adamlara netlenen. Şundan ýamanlyk görýän bolsaňyz diňlemeň onu. Ýöne bir zatlara düşünýärsiňiz gelýän bolsa alalaşmaýan bolsaňyz alalaşmaýan. Ýöne menne siz bilen paýlaşýar ýaly maglumatlar bar. Şonu görmen paýlaşyp galaýyn. Şona men Hudaýyň öňündäki Allahyň öňündäki pardym diýip düşünýän. Galan zady nämeseňe dedim. Ol aýdylan zady alındy mala dograp beriň. Ya duňşa dup koyun ya kabul etme ol öýde işin. Men öýde pardon ýerine ýetireň galan da öýde işin. Inni
Yine yankı näme dolanyp gelýär. Şulanyň plany öňünden biçilipdir, eýem öňünden ýazylypdyr dip. Indi şoň men terjimeýetini okap berýän başda. Şular bir görgüli studentler näme diýip ýa girişinde. Ассоциация выпускников арабо-американских университетов считает необходимым открыть свою новую серию публикаций специальных документов, статей от Эда Енона, которая появилась в Кивинум направлении в журнале Департамента информации Всемирной сионистской организации. Yani Arab-Amerikan üniversitelerinin uçurumlarının diye asosiyasyası birleşigi diye indi täze bir diye rubrikanı açmaklığı, yani spesialni yürütü dokumentler adı bilen niye makalalar rubrikasını açmaklığı. Onun näme esasında, näme sebep boldu diye. Şo diye Odet Yinon diýen ahtarın diye yan yakynda diye bütün dünya Siyonist gurumasy bir gurama wadi. Şoň informasiýa departamentiniň jurnalyna çap edilen makalasy bir de şoňa ihteri berdi diye. O jurnalyň adam направление, yani uğurlar diýip atlandyrylýar. Indi Odet Yinon kim? Bular aýdýar girişinde. Odet Yinon niýe? İsrail'in jurnalisti diye, İsrail'li jurnalist ödem odal diye öz döwründe İsrail'in daşary işler ministrliginden işläpdir. Men bu biografiýasyna gazaklanıp gördüm, hakykatdan şol adam işläpdir, ödem maslahatçy bolup işläpdir. Şolaram, şolar ýaly adamlaram, şolar ýaly planlar düzüp çekip berýän spesialistler. Bulan kelýeti we ýöne bularda ansap ýok, bularda ýürek ýok. Bularda rehimdarlık yok, emma еврей бейнеси бар bularda. Насколько нам известно, этот документ на сегодняшний день является наиболее явным, подробным и недвусмысленным изложением сионистской стратегии на Ближнем Востоке. Bir de belli bolşuna görä diýeni şu dokumentem diýe şuun kugun diýe bizim öz gözümizle görüşüm diýe diýe gönnün gönü diýe şu sionistlerin diýe ýakyn günler boýunça strategiýasynyň jikme-jik beýany bolup durýar diýe. Şunatdan aňyrsynda diýeni şular ýa stratejik plan bar eken, indi biz görüp oturýarys diýe. Более того, он представляет собой точное представление видения нынешнего правящего сионистского режима, что hükümet agdarlarını agdarıp geçilýär. Şoloňam diýe. Häzirki diýe ýurdumyzy şu näme häzirki Izrail dolandyryp oturan döwlet liderleriniň şol стратегиясына методына durýar diye, şu planam diye. Следовательно, его важность заключается не в его исторической ценности, а в кошмаре, который он представляет. Neticede diye şeylelikte diye. Bu dokumentin mühimligi diye, on diye tarihi kımmatlygyna diýär diye, onda tarihi kımmatlyk ýok diye. Ýöne şoň mühimligi näme diye, şu mühimligi diye, şoň diye aýlygançlygyna diye. Şoň mühimligi diye, şoň aýlygançlygyna, ýani кошмаре, который он представляет. План основан на двух основных предпосылках. Bu taýda beýan edilen, on ýanky Juhud'un beýan edilen plany niýe? İki tane maksady, esasy maksady diye gözüňde tutýar diye, uğru diye. Birin ýanky, чтобы выжить, Израиль должен, Izrail'in diye özüni, öz ýagdaýyny taklap galmak üçin niýe? Ýakyn günne gördi. Izrail'in öňüne iki tane maksat goýulýar diye. Stat имперской региональной державой, birinjisi regionyň diye imperial держава, ýani imperiýasyna öwrülmeli. Region boýunça uly imperiýa öwrülmeli. Birinjisi, bilen öňüne goýýan plana seredin. Izrail döwletiniň gijik döwlet, uly imperiýa öwrülmeli. Ikincisi, должен осуществить разделение всей территории на небольшие государства путем распада всех существующих арабских государств. Onu ikinci maksat diye. Şol tutuş diye Arap devletlerine diye, yani regiondaki hem Arap devletlerinin diye ve İran olmaklaryny kazanmaly. Yani şol bölünüşük öğretmeli. Должен осуществить разделение всей территории на небольшие государства. Küçücük devletlere bölmeli. Şu regiondaki ähli Arap, häzirki diye bar bolan ähli Arap devletlerini niye şolar ýaly nemelere bölmeli. Небольшое здесь, yani küçücük diýmek bilen biz näme gödüňe tutýar diye, здесь будет зависеть от этнического и религиозного состава каждого государства. Ol meselede diye, olan ulluk kişilik meselesi hem diye, olan diye etnik ya da dini
düzümüne bağlı olur diye. Nähil din toporlardan ya da nähil etnik ağırlıklardan durjak şolar şoňa bağlı olur diye. Şol geljekde dörüljek kiçicik döwletlikler diye. Bizim bölüp döwletçegimiz diye. Следовательно, сионистская надежда состоит в том, что сектантские государства станут сателлитами Израиля. Neticede şoň netijesinde ne dedi ya? Bianki Siyonistskaya bizim umydymyz diye, bizim Siyonist umydymyz diye, nämeden ibaret diye, şol ýa kiçijik sektant döwletlerem diye, Azrail'in satelitleri olurlar diýip umyd edýär diye. Bizim maksadymyz şol. Satelitleri diýmegem elindäki oýunjuklar, Azrail'in elindäki oýunjuklar bolurlar diýip şoňa umyd alýar diye. И как это не парадоксально, источником его моральной легитимации. Yani şol wagtyň özünde de diye, şol satellitçiklerem diye, Azrail'in diye moral kanuny döwletliginiň hem diye göz başy bolar diye. Yani biz diye şolaň üstü bilen biz ikrar etdirer diye. Azrail'in hem imperiýasyny şolara diye ikrar etdirer diye. Bu taýda gaty köp zatlar aýdylýar. Inni bu taýda 31 tane maslahat verilýär-de ýanky dokumentte şu kitapda şol haramzadan 31 tane aýratyn bellek geçen kitap geçen teklipleri bar. Indi şolaň içinden men käbirlerini aldım da, mesela 27-nji teklibinde ýa näme diýip başlaýar. Şu taýdaky şol Amerikan generalynyň adyny tutýan ýumurtlaryň atlary tutulýar. Şolary weýran etmeklikden başlamaly. Ягni öňü bilen Миср выйран etmeli. Если Египет распадется, такие страны, как Ливия, Судан или даже более отдаленные государства не смогут продолжать существовать в нынешних виде и присоединяться к падению и распаду Египта. Эгер biz Mısır'ı darga daytak diye onu diye Liviya ve Sudan yani aňyrly uğurlar derleşýän döwletler hem diye edil häzir kägdeýine saklanyp bilmän Mısır'ın ýygyna eýerler. Yani Mısır'ın edil weýran bolşy ýaly şo ýol bilen giderler diýip şoňa umyt alýar, şonu etmeli. Öňü bilen Mısır gaty uly şu Arap döwletleriniň içinde hemme babatda strategik goranyş babatda da iktisadyet babatda da umumyň Mısır iň bir güýçli döwletleriň biri hasaplanýar. Öňü bilen şonu bir kazanmaly ýa. Soň inni 20-nji teklibini aýdýar. Полный распад Ливана на 5 провинций служит прецедентом для всего арабского мира, включая Египет, Сирию, Ирак, Аравийский полуостров, и уже идет по этому пути. Середин Штаты 1980 yılda yazılan kitap dedik da, indi bu hemen aydiya, häzir diye полный распад Ливана на 5 провинций diye, şu wagt eýem Livanna uruş gidip dur. 1975-nji ýyldan 1990-njy ýylaçan Livanyň içinde garajlarynda kuruşy boldy. Yani hristiýanlar bilen musulmanlaryň arasynda. Oňa da meşeweren Azrail boldy. Livanam edil Azrail bilen terhetleşip otyr. Indi biz diýär şu wagt diýär Livan ýa 5 tane ýa bölük 5 tane welaýata bölük diýär. Ödem şu diye şu ýagdaý biziň ýa şu görkezden netijemiz diye tutuş Arap ýurdy, Arap dünýäsi üçin nusga bolmalydyr diye. Şol tanyny Misir, Siriýa, Irak we Arap ýarymadaty, ýani Saudiýa Arabistany üçin hem ine şulatlar edil, şu edilmeli zat edil. Biziň şu wagt Liwanda eden zadymy diýär zat bolmaly ýa-da. Ödem bu prosesem уже идёт по этому пути diye. Şu prosesem ýem diye öz ýoly bilen gidip barýar diye. Şu eýem 80-nji ýylda şuň gurrun diye. Biz ýa şu prosese başladyk, ýöne şunu niýe biz üstünlikli dowam etdirmeli. Последующий распад Сирии и Ирака на этнически и религиозно нестабильной территории, так как в Ливане, является основной целью Израиля на Восточном фронте в долгосрочной перспективе. Ondan soň diye Siriýa bilen Iraqyň diye etnik we dini taýdan ýa durnukly territoriýalara bölünmekliklerem diye edilýärdir ki Livannaky bolşýaly olam diye Izrail üçin diye является основной целью Израиля Израil üçin diye iň esasy maksat bolup durýar. Şonu kazanmaklyk. Siriýa bilen Irak'am edil şu dugurda Ливаны bölüklere bölüşler yani. Сирия распадется в соответствии со своей этнической и религиозной структурой на несколько государств, таких как современный Ливан. Siriýede de geljekde, ýakyn geljekde diye edil şu häzirki Livannaky bolşýar etnik we dini strukturalara neskaka gostar dürlü döwletlere bölünür diye. Dini hasynda hem etnik aýratynlyk hasynda. Soň Irak urun diye. Irak богат нефтью с одной стороны и внутренне раздираемый с другой. Гарантированно станет кандидатом на роль цели Израиля.
Yani nebite bay bolan arağın içinde de iyiyem diye durnuksuzluk var diye da. Şolam diye gelecekte Azrail'in diye maksadı bolmalıdır. Yani şoňam diye böýran edilmegi. Ýa raspat diýen nas даже важнее, чем распад Сирии. Aragyň synmagy diye, aragyň dargamagy diye Siriýaň dargamagyndan has möhüm bolup durýar. Näme üçin Irak silne Siriýa, tebe Irak diye Siriýadan güýçli döwlet. Şoň üçin öňü bilen biz diye aragyň synmagyny gadanmaly. Seredin men şonu düşündir. Bu bir de otyr şu dağlar Agdalya, onu Sudan'a Magdalya görýärmi? Sudan'a çen Agdak geçýär da Liviýa çen ýokarda Agdak geçdi de. Inni şuna lan palany 1980-nji ýylda ýen biçilipdir. Ýerdanyň gurrun edilýär. Ýani aýdyşym ýaly. Aýdyp otyr gönden göni. Biz diýe hemme güýçli Arap döwletlerini töweregimizdäki potensial bilen garşydaşlanmady ýok etmeli ýa-da özleriniň de kiçijik döwletlere bölmeli ýa. Soňam kitabyny jemlände ýa-ni tekliplerini jemlände de bir zat aýdy ýa-da. Men diýe şu golga oturan ýa şu zadym diýe şu teklip eden zadym ýa Arap dünýäsi üns berermi ka ýa hal şu gün watar üns berermi ka şu meselem bolga ýa-ni soňunda. Soňam aýdy Araplan üstünden gülüyor yankı ahtar var en sonunda cemleyenli. Araplan diye beynisin intellektual derecesi bana yetmeye diye. Araplar diye bizi öğrenenlerini yüzde öğreniyorlar diye. Bize diye hol ya kadimi bizim diye yankı miflen bizim esasında çevradımız esasında baka verecek oluyor. Bizim diye hadir ki düzü oturan yapılanlarımızdan bulan diye anga çıkar ya değil ya bunlar da intellektual derece yok diye üstünden gülüyor. Bir taraftan doğrusun ay diye. Ine bizim nadanlığımızın üstünden gülmeli bolşy ýaly bizim hem nadanlygymyzyň üstünden gülüp oturýarlar bular hakykatynda. Hatta Amerikada diýen umman musulman dünýäsiniň intellektual derejesiniň üstünden gülüp oturýar. Näme üçin gülýär ýanky jöhüt? Gülür ýaly esasam bar. Tebe bizine ingolmanna şu dağıtları şey edip diyor anali dedi buraya folin bizim öz musulman diýenler ya türkmen diýenler hücum edip buraya. Etenge başga işin galymay eten näme üçin bizim islam dinimizde diýär. Men islam dinine diýmek üçin aýdam bokdy. Şu islam dininiň nähili ulanyň şu hakynda bizim özümizi ýumurmak üçin, islam dünýäsini ýumurmak üçin, sizin üstüňizden gülmek üçin şey edip oturanlar we gülüp eýem ulanyp oturanlar wada. Menem şu zatlar açyk görkezjek bolýan muny bizim haramzada aklym baklanmadyň wara ömürlerine kitabyň gatyny açyk görmedik haramzadalar men öz öwrenen dadym bilen paýlaşyp jan edip bir wagtymy tarif edip şonu düşündirýän muny ýene Allah dil getirdim diýip oturuyor. Ne bizim bar derecemiz şoň üçin jöhütler üstünden gülýärdi. Beýleki musulman ýurtlarynyň ýagdaýy sizinkiden gowdur etmäň intellektual derejeli. Öwrenenoklar şonu. Öwrenenoklar şoň üçin özlerini oýnadyp oturýarlar. Özlerini oýnadyp oturýarlar. Bar öwrediýän zatlar öz içinde näme? Allah ekber, hawa kelimeňi öwürmek, namaz okumak, oradan tutmak bolly ýana bitdi. Onun içinde nämeler bolup ber? Oha bizim islam diýilýän zadymyzyň özünden bir zat galdymy? Näme üçin bizim içimizde şunu ýaly durlu toporlar dörep berýärler. Näme sebäp bolýar buna? Islam bir bolsa näme üçin bizim içimizde şunu topor bar? Näme üçin bir on gan musulman gan döküp berýärler? Şu dogrymy? Şu zatlar analizlemeli, şunu ýadgarmaly diýen adam bar. Hiýe musulmana duşdyňyzmy? Men geçen kepleşigimde de aýdýanna musulman ganyny şuň punem döküp oturýarlar ana Siriýede, Irakda, hatta Libyada. Hiç şonu ýadgarýan musulman gördüňiz mene göremmek öz tanyş bilişleň içinde seretdiň hiç şonu ala da bildirýän adam barmy? Emma häzir haýsydyr bu ors täjin gulun kesipdir diýilse bütün islam dünýäsi why da why. Bizim musulmanymyzy kemse diýär. O siziň musulmanyňy kemse diýen musulmanyň özünden beter düşman ýok. O täjin guluny kesen öz halkynyň gyrylmagyna gahar edip etdi ony. Häzir sen 1 ýyl 40-dan gowrak adamyň gyrsa bir adam. Indi käbiriňiz diýmeňiz mümkin o täji onu etmedi owan diýmeňiz mümkin. Ýöne şoň guluny kesen adam şeýle düşünýär. Men watandaşlar, men orslamyň ganyna galy şu haramda da diýip bar, intihamdan bagyny çalmady ol, guluny kesdi. Ýöne bütün islam elemi, islam dünýäsi why da why bolup şoňa ay bizi kemsitdiler, eýtdiler. Inte anlarsında da yetmeyen şu täjik hakykatdan şu jenaýet edip durun. Birinciden eden nädir diýär köpürdi. Kamala musulman şoňa ukyp bilýärmiş. Özüň musulman diýen bolýar. Ene özüň islam bilen baglaşdyryp bir kelle keterler eden okmunna şo. Birinciden ýadgarmy oňoňda islamyň içinde siz özüňizi musulman hasaplaýan bolsaňyz, islamyň içinde adamlara garşy, insaniýete garşy şolar ýaly jenaýet edýän adamlar öz içiňizde baglandy. Öňü bilen siz şonu ýadgarmy başarmaly.
Özüňe tankit etmesen, özüňe analiz bermesen, siz nädip düzetjek özüň? Men şoň üçin aýdyp otyryn, islama näme ýetenek? Islamyň öz içinde tankit ýetenek. Biz ýaly on ýaly bir şunu ýaly analizler gurýarmyl, Allah şek getiren bolýar. Yeni başarsalar bize öldürecekler, bize karşı fatwa ulan edip. Şolong özüne garsa. Hudaýa şükür ýöne biz şo taly şolong ýakynda ýaşandyk. Yeni Ýewropada ýaşaýat biradarak, kanunyň işleýän ýerinde ýaşaýat. Hudaýa şükür. Ýene bunam goýmadylar, bular ýol berseň, ýem Ýewropadan ganojoklar, İslam döwletini döretmeli, ellerine plakat alıp çıkış edip başladılar. Şolardan hadi biradarak erk ýytyar ber, şolong täsirini güýçlendir, gelip biz ýalları şu taýda biz ýalyň damagyny çalyp gitjekler. Biz näme bilemzokmy? Şoň üçin aýdyp otyryn, şularyň şu aýlyganyşlygyň öňüni almak üçin ilki analiz bermeli. Nädip berler? Bizi oýnap berler. Biziň öz içimizde näme üçin beýle bolup berdi? Özüňi düzeltmeli. Ondan soň özüňi düzeltdiň soň magtymyl parawyň aýdyşy özüňi sen özgöleri ondan göz edebilersiň. Ondan soň hödürläbilersiň Islam biziň dinimizi kabul etdi. Ýöne häzirki biziň kabul etdiýän zadyňyň tek nämedir belli däl. Özüňi de men tek düşünýän de bar. Şoň üçin inne aýtjak, ýankylat şu planlar görýäňmi? Öňünden düzülen planlar. Jemlänlerine de ýankyýal edip jemleýär. Musulman dünýäsiň üstünden gülýär. Üstüne de näme diýe? Amerikan jemgyýeti buňa nähili reaksiýa bildirir. Kadýan soragam bolýar, ýanky awtor. Soň näme diýe? США очень похожая ситуация существует, по крайней мере, до сих пор. Amerikada da diýe, edil Islam döwletine ýaly ýagdaý diýe. Yani bir de düşünüşleri diye bir esen bizlemden diye adamlar diye habersiz galyalar diye. Olurda da kimi işleye? Более или менее серьезные комментаторы черпают информацию об Израиле. И большую часть своих мнений о нем из двух источников. Onun sebebi näme üçin günwataryň ilat ya Amerikan ilatym biziň häzirki esen ne bir habar amalyalar diye. Sebäbi olar diye aglaba biz aradaky meselelere teyin verenlerinde esasy iki tane çeşme salgılanýarlar. Şu iki tane çeşme üstülen düşünjek bolýarlar diye. Olardan birisi diye первый из статей в либеральной американской прессе, почти полностью написанных еврейскими поклонниками Израиля. Birinci çeşme diye olan diye salgılanýan ya öwrenjek bolýany. Biziň diye ýa Amerikan diye liberal pressasynyň metduatyny üstülen Amerikan liberal pressasynyň üstülen düşünjek bolýarlar. Olam diye Amerikan liberal metduaty diýilýänlerem diye почти полностью написанных еврейскими поклонниками Израиля. Ol ýadylan zatlar olan kimler tarapyndan ýazylýar diye, ýankylatlar, şolary okuyan zatlar diye. Azrail'e takdim edýän еврейлер tarapyndan ýazylan, почти полностью написано еврейскими поклонниками Израиля. Biziň diýe şu Amerikadaky Azrail'e takdim edýän еврейлер tarapyndan ýazylan zatlara salgılanýarlar diye. Olar nähili ýazýarlar onu. В рамках такого критического поклонения следует исходить из того, что Израиль всегда имеет благие намерения и лишь совершает ошибку, а потому такой план не будет предметом обсуждения. Olan ugrunyan şu datlarında näýil ähengde ýazylan datlar olur diye. Ýanky ol metduatdaky diye. Olar näýil görkezýär Azrail'in diye niýeti gowy diýen düşünje olar ýaýra diýerler diye. Izrail всегда имеет благие намерения. Azrail'in madama da niýeti gowy diye. Ýöne käte diye yanlışlıklar öýberýär diye. Лишь совершает ошибки. А потому такой план, ol beýdimekle näme diye. Şoň üçin diye biziň häzirki planmy diýen planlar diye hiç açanam diye olan diye diskussiýasynyň obyekti bolmaýar diye. Sebäbi diye biziň şu taýdaky adamlarymyz biziň şular ýaly planlanmady hiç açan açyk görkezmeýär diye. Olar diye adamlarda diye başga da düşünje dörer diye Azrail hakkında. Azrail'in niýeti madama gowy diye. Öden boyundan alyp otyr adamlar ünser. Şunu ýadyýan jühit wa Azrail'in niýetiniň gowy diýerligini aýdýar şu taýda. Biziň niýetimiz gowy diýerler, biziň planlaşdyryp ýören adamlar gaty poh aýlygan ştatlar ýöne diye biziň diye Amerikadaky günwatardaky adamlar diye ýewreýler. Bizek tagdim edýänler. Azrail barada biz barada diye ama gowy düşünje diye adamlar diye. Azrail'in niýeti umumyň gowy diye emme ýewreýleň jühitleň niýetini umumyň erwet diýil, olaň niýeti madama da gowy. Ýöne käte ýalňyşlyk goýberýär. Hakykatynda o biziň niýetimiz gaty erwet diýip öýläýdi otýar. Другой источник beýle көрсешme kim diye Jerusalem Post diýip gazyet bar. Şo gazyet diye придерживается аналогичной политики.
O diyetem diye edil bizim şu yan kaydiyanı tiyatatım diye tiyatata yer yerler diye. Поэтому до тех пор, пока существует ситуация, в которой Израиль действительно является закрытым обществом для остального мира, потому что мир хочет закрыть на это глаза, публикация и даже начало реализации такого плана вполне реалистично и осуществимо. Поэтому, şoň düşünem diye, Azrail'e daşky dünýäden şular ýaly ýapyk bir jemgyýet bolmagyna galýan ýagdaýynda diýede öýlerini görýärmi? Daşarky dünýä öz içindäki zatlar aşan oklar, aşdalaram ters düşünje berip atýarlar. Bulan jehuit nemeler, analitiklerim, ýazgylaram, jurnalistlerim şular ýaly ýapyklygy bir saklap otursak diýe, onu diýe biziň häzirki publikasiýa şular ýaly planmadan neşir edilmegem diýe, çap edilmegem diýe. Hatda diýe şonnaky planlar amala aşırılı uğranada da даже начале реализации такого плана вполне реалистично и осуществимо. Şonu amala aşırıp başlamaklığı ödem diye mümkün diye. Şonu amala aşırmaklık. Adamlar cemiyet diye gün vatar cemiyetem şunu ünsere nok diye şunu näme bolup bereni düşünen ok. Şol urda da diye bizim Yevreýlerimiz gat uly işe diye boyunly alyp otyr adamlar. Boyunly alyp otyr. Netijede näme bol? Netijede de şol ýanky planlar amala aşyrmak üçin ýanky aýdyşmy ýaly soňky 20 ýyla golaý wagtyň dowamynda giden musulman ýurtlary weýran edildi. Azraila ziyan ýetiräjek ýa-da geljekde Azraila bir garşy durup biläjek güýç diýip hasaplanýan ýurtlaryň hemmesi weýran edildi, bölek edilip. Bölek edilip. Ine soňam ýanky aýdyşmydan geçen gepleşmede de görkezdik. 2015-nji ýylda berilen syna görä şu terrorçylyga garşy göreş ady bilen ýanky Siyonist güýçleriniň alyp barýan soňky ýyllardaky işler netijesinde terrorizmiň öýüdi gaýta tersine 14 ýylyň dowamynda 6,5% ösüpdir terrorizmiň görkezjileri. O bizim döwrümizde, bizim ýaşlygymyzda bar, bular ýa aslan terrorizm diýilýän zat asla düşünje ýokdy. Şonu 2001-nji ýyldan başlap esasan döretdiler. Şondan soň ýaýylanat başlady. Mundan ozal biz asla olar ýa düşünjänem bir gurrunga eşdem doktuk, olar ýa terminem ýokdy, aslan terrorizmi diýilýän zat. Şunu juhitleň özleri döretdiler. Onam ne edip döretdiler? Hakykatdan hem islamçylaryň özleri ulanyp döretdiler. Netijede de bula asla terrorizmiň öz görkezjileri şunça derejede ösüpdir. Şondan pida bolan adamlar sanam şu döwrüň içinde 4,5% ösüpdir. Hakykatdan hem şoňa mene şular ýaly netijesi bar, gargynçylyk getirýär. Üstesine de ene son analiz ýene bir zada analiz berildi. Şo döwrüň içinde ene 2021-nji ýylda analiz berildi. 2001-nji ýyldan 2021-nji ýyla çende geçen 20 ýylyň içinde terrorizme garşy göreş bahanaty bilen alınıp barlan Günwatar tarapyndan alınıp barlan operasiýalaryň netijesinde 6 million tegorok adam öldürilipdir. Bir gün adamlar öldürilipdir. 6 million tegorok adamlar. Bular teröristler garanoklar, şo bahane bilen bir güna adamla bir güna musulmana gany döküp näme diýerler? Durnuksuzluk diýerler. Durnuksuzluk diýerler. Indi ýa şariýal bolmady, öň güllep gülpürçük bolup oturan döwletler Libiýa, Irak, Siriýa ýaly jumhurtlary ýöne ýykan ýumrançylyk, weýrançylyk, harabatçylyga öwürdiler o. Bahanalarym näme? Biz size demokratiýa getirip berjek. O adamlar ana şoň bahana bilen bardylar. Biz size demokratiýa getirip berjek. Biz sizin diktatorunuzdan azat etjek diýip diktatorlaryna öldüren boldular. Gümbüdene giderdiler. Ýa-ni bilen hem näme etdiler? Şolaň aýagyny tekken ýerine de ýene de alka egildiňe zat döredi. Şonda öredýärler soňam bar. Ana sizin tagdim edýän adamlaryň diýär şol. Ine bize şular ine demokratiýa hogonlary, ine şular demokratiýany döredip berjiler diýip sizin uýup berenleňiz şolatlar edip berer adamlar. Hormatly izleýijiler, Azat Türkmen kanalymyza ýazylmak, onnaky videolara like koymak, hemem şol videolaryň aşagyndaky jaňjagadyň şekiline basmak arkaly siz kanalymyzyň reytinginiň ýokary göterilmegine ýardam edersiňiz. Inni yankı statistikany aýtdykda, soň näme etdiler? Indi nädip ýaýratyp başladylar? Tek 2 ýyl döremezinden ýöň şol Amerikan ýa Günwataryň güýçleriniň aýak tetgen ýerlerini spiçekde kim bady?
Somali diýen döwlet bardy. Bular öňü bilen 2004-nji ýylda eýýäm ýaňy şol terror hüjüm boldy diýilen wakadan bary ýok 3 ýyl geçenden soň alag ettin ümsüm oturan Somali diýilen döwletde Somali minha Afrikan ýanky Saudi Arabistany ýedir aşak ýanyna da şo taýda bir ýöne aýla uşun nemesini bölýär-de. Şo taýda döredýärler Al-Şabab diýip Al-Kaida'nın bir nemesini döredýär. Onam şu taýda hatda Wikipedia'da okusan adam şu taýda öýler hem aýdyp otyrlar. Şoň ne edip dörenini. Başda ýüze çykan 2004-nji ýylda ýüze çykýar, ýöne soň basyp aldyşyklar 2009-njy ýylda başlaýar. Olam ne edip başlaýar? Ne haçan ýüze çykan aýdýarlar. Группировка возникла в Сомали на осколках Союза исламских судов, когда вся власть Сомали оказалась в руках Временного федерального правительства и его покровителей, прежде всего вооруженных сил Эфиопии при поддержке США. Şu yankı Al-Kaida, Harakat Aş-Şabab diýilen bölümi Somali diýilen yankı döwletde ödem şu sanawda ba adamlar, ine şu sanawda Somali diýilen döwletdir onur. Intak İki döreme kaşon döredýärler. Şo nädip dörepdir? Şo taýda Somali döwletine, döwlet agdalyşyna amal aşyrýarlar. Oňam kimiň kömegi bilen Efiopiýanyň oýnatdyğı işleri Amerikaňam şoňa kontrol etmegi, işte da pripadderşi США döwlet agdalyşyna amal aşyrýar. O taýgam wagtlaryň hökümet getirilýär, oýnatdy hökümet Amerikaň elindäki. Şo ýagdaýda da diýär ýanky şol harakati Aş-Şabab diýilen şu topor döredidi, şoň içinde bulgoýçuluk döredip başlatdy. Yan kaydiyanlar adım Amerika ayağını tekti mi bardı mı? Döwlet agdalyşyny geçirdi mi? Eýdýän bilen demokratiýa peýda bolan. Oňa adamlar indi soňky 30 ýyl bäri o zat ýok. Häzir gün tertibinde başga zatlar bar. Terrorizm ösdürmek, terrorizmi ýaýballandyrmak. Menem oňa da barar, onu näme üçin edýärler? Bir tarapyndan Izraýlyň geljeginiň ýanky geljegini üçin etmeli. Geljekki imperiýa bolmak, tutuş ýakyn günler basyp almak. Nemesini planyny üçin etmeli, şoňa şert öğretmeli. Oň üstünden dünýäň agalygyny ornaşdyrmak isleýän, şoňa taýýarlyk görýän güýçler bar, sahra aňyrsy. Ýagny Siyonistik hem Anglo-Sakson güýçleri. Olar üçin şert öğretmeli. Oň üçin hawas öğretmeli ilki. Hawasdan soň olara bahana berýär. Indi soň näme boldy? Soň häzir men bir sile karta görkezäýin. Ýanky 2004-nji ýylda Somaliň bulaşdyryp başladylar diýdik. Indi Somaliň yerleşýän ýeri. Ine ýokarda Saudi Arabistany, soň Yemen, soň arasynda da neşler ýaly Aden aýlagy diýip bir neme bar. Şondan soň ine Somali edişdiýdi. Soň bular eýem 2009-njy ýyl, 2011-nji ýylda Sudan ikiye böldüler. Bu taýda terrorizm peýda boldy. Bir o döwlet ikiye böldüler. Bu taýda Amerika aýagy tekilenden soň boldy. Häzir hem baş alyp çykarýarlar. Şu taýda etniki hem dini çaknyşyklar dowam edip gidip otýar. Sudany bulaşdyrdylar. Sudanam ýanky spisekde barmy? Ýanky kitapdaky elbetde bar. Şu taýda kitapda da agdalyp geçilýär. Sudanyň amady, Somaliň amady. Ondan bir görkezdik. Ondan soň näme boldy? Haýsy döwlet ondan soň Libyany goýran etdiler. Olam 2011-nji ýylda. 2011-nji ýylda ne bula aýtdyk 2004-nji ýyldan başlap esadan 2009-njy ýylda goýran etdiler. Somaliň bulaşdyrdylar içinden. Soň 2011-nji ýylda Sudany ikiye böldüler, o taýda bulaşdy. Soň Libyany 2011-nji ýylda bulaşdyrdylar. Soň näme esasy olan aksentlerden ýanky makalada aksent erilen esasy döwlet taýsy Misirdi ine Egipt. Misirde näme etdiler? Misirem şonu etjek boldylar, ýöne başa barmady. Nähil boldy? 2011-nji ýylda bu taýda da Musulman dowonlugy diýilen so salafiler bar. Salafiler Musulman dowonlugy diýilen hereketiň revolýusiýasyny amala aşyryp, häkimiýet agdalyşyny geçirip, häkimiýet şolaň eline berdiler. Oňa da ine şular ýaly bir gan olacak ýol başçylyk etdi. Bu adamyň ady Muhammed Mursi. Ödem salafist. Ýöne Musulman dowonlugy diýilen hereketiň liderlerinden biri. Ol hereketim 50-nji ýyllardan bäri Misiriň öz içinde gadagan hereket. Gadagan edilen. Sebäbi näme üçin? Eýem şo döwürde 50-nji ýyllarda şu Musulman dowonlugy diýilen hereketiň aňyrsynyň ýa-ni ýol başçylarynyň bir tane razıýetli bilen baglanyşynyň bady ýüze çykarylyp Misiriň öz içinde gadagan edildi. Bu näme etdi? Öýde şol hereketiň agdaty bolup otýar. Şoň biografiýasyny okusaňyz bana bratia musulmani şoň agdaty diýip. Ýöne Misirde gadagan edilenligi üçin bu näme etdi? Özüni garaşly syýasatçy diýip aglan edip
Häkimiýet gadaryşyn amala aşyrylandan soňam şuň öz salafiýetlerini güýji bilen amala aşyrdy. Bir ýyl geçenden soňam 2011-nji ýylda amala aşyrdy. 2012-nji ýylda taýlaw geçirýär etdi. Özüni prezident diýip ulan etdirdi. 30-njy iýuldan 3-nji iýula çenli bir ýylyň içinde prezident bolup oturdy. Ondan soň näme boldy? Bir ýyldan soň bu haramzada näme boldy? Bir ýyldan soň buň ýerine häzirki prezident Abdul Fattah as-Sisi diýip ol şoň döwründe şoňam ýanam goranmak ministr bolup işleýärdi. Şol ýurda halat etdi Misri. Misri şu ganozjoklan elinden, şu salafilen elinden aldy nädip şu özüne garşy harby agdarlyş geçirdi. Bunam häkimetden gidirdi de bunam soň türmäge bastdy. Bu haramam 2019-njy ýylda türmede öldü. Şonu etmedik bolsa ýa-ni As-Sisi, häzirki Abdul Fattah As-Sisi. Şol ýurdun özüne salafileri öwürýärdiler. Bunam kanunlara ýatyryp zat edip özü ýeketek awtoritar lideri urup başlady islam nemelerini ornaşdyryp. Ine bilen eden zady 2011-nji ýylda bolanda. Ondan soň ine Misir beýdip halat etdi diýdik de bolmasa Misiriň işi gaýdy. Şol tanawdaky ýurtlaryň biri şulam. Awa ondan soň 2011-nji ýylyň başynda Siriýany weýran etdi. Siriýede garajany uruşyny tuzurdy. Ondan hasyň 2003-nji ýylda eýýam Irak weýran etdiler. Ondan hasyň bilam sanawda diýen bilam sanawda. Onu näde etdiler? Şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakatydy. Şonu bahanalar bular näme etdi Amerikanlar? Owganistana goşun tandylar. Hamala näme üçin Owganistan bilen Pakistan arasynda şu taýda hamala şol Al-Kaidaçylar barmyş. O Al-Kaida ol hücumu amala aşyrdyk diýmedi. Indi seredin adamlar, käýerler pikir edýär-de şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakatyna şol ýa-ni ulanyň terrorçylar bar. Hamala şolar Al-Kaida degişlemişin, ondan şol ýa-ni hücum amala aşyrylandan soňam Al-Kaidaň ýol başçylary, ýani şo wagt Osama bin Laden'ni biri wady, şol liderlik edýärdi. Şo hamala beýan edip, ine biz etdik şonu diýip çykyş edipmişin. Şolam ýalan adamlar. Sebäbi ol edil şo wakaň ýani, şonu riýet edip çykyş etdi. Ine şoň eden çykyşynyň hem ştada tekstem bar. Onam CNN berdi. Bunu ýerde çykdy. Osama bin Laden şo wakadan bar ýok 6 gün geçenden soň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda diýdi hüjüm jeýlemi. 2001-nji ýylyň 17-nji sentýabrynda Al Jazeera telekanalyna interview berdi Bin Laden. Şo makalaňa mady Bin Laden says he wasn't behind attacks. Şol Amerikada amala aşyrylan hüjümleň arkasynda bu dronok men dronok diýip interview berdi. Şu taýda şu tekstinde ýazylgy in a statement issued to Arab satellite channel Al Jazeera based in Qatar, Bin Laden said the US government has consistently blamed me for being behind every occasion its enemies attacked it. Amerikan hökümeti meni ilgiderli ýagdaýda hemme belalarda meni aýyplap gelýär. Özüne garşy şankaýaly hüjümlerde I would like to assure the world men ýa şu ýagdaýdan peýdalanyp bütün dünýä aýdatym gelýän adam diýär that I did not plan the recent attacks which seems to have been planned by people for personal reasons. Haýsydyr bir adamdan diýe özü şahsy bähwitler üçin amala aşyrylan ýaly bolup görünýän soňky hüjümleri diýe şu Amerikada bolan hüjüm. Men alama aşyramok diýe, meniň arkasynda ýok diýe. Onam ine şu CNN, Amerikan CNN habar agentligiň şundan göçürüp berdi şonu. Şo wakaň edil iyi ýani. Emma şu wagtda çenni adamlaryň beýnini ýok gelýärler. Amerikan habar ferişdelerem, propagandam, resmiýlerim şoňa uýýan käbir aktivistlerim, liberallaram, Al-Kaida şo ýurda Osama bin Laden şol hüjümi öz boýuna alypdyr, çykyş edipdir diýip ýalan sözlemeň. Men şoň üçin şo dokumentler saklap otýar. Ony Amerikan hökümeti we şonu amala aşyran güýçleň özleri ýalan propaganda edip öz dilleri bilen aýdyp geldiler. Öz dilleri bilen. Osama bin Laden şo wakaň ýany boýuna aldy diýip ýalan sözler. Bunam gizleýärler ýanky maglumaty. Inni soň şeýdip aýtdyk Owganistana goşunlaryny tanlylar hamala näme şo taýda Al-Kaida barmyş. Ol Al-Kaida boýuna alama. Al-Kaida da Owganistanyň içinde däl, ol Pakistan bilen Ferhet ýakada hamala şo taýda Tora daglar diýen daglyklarda şo taýda gizlenýärmiş. Näme ýanky belli denem.
Bin onu ilim bardın ilk sen subut etmeli. Bol ya şu tayda bin Laden girilen yemişin. Yani Pakistan'la Afganistan'ın arasında. Yöne sen Afganistan'a ilk koşun sürmeden odol. Sen ilk subut et. Şu Al-Kaida'nın eli bağ mı ya yok mu? Sen ödün getiripsin onu kusani kan olacak. Bir beynisiz yaşları. Ödün vize gelip getiripsin. Ona görkezdik ne yapıp getiriyen. Ödün o sorulara mündiripsin. Ödün o amala aşırıpsın. Yankı ne mani terör hücumini remote kontrolün üstü bilen, uçurluğun üstü bilen. İnnem ne diyen? Bir edaşta oturan Afganistan devletinin içine koşunun salyan ne için şu tayda bir burçun ne ol bir dağlık regionlarına Al-Kaide gelen ne için şu cümle şolar amala aşırı. İne adamlar şeyle bir hayalık bilen intak suud etmeyen şu Al-Kaide'nin elinin bağdığına Afganistan'ı basıp alya. Son Afganistan'ın içinde harbi bağdalarını dörü diye ne hemşin diye inniki hücumlara tayarlık koyuyor. Sebebi Afganistan yakın gününe orada yerleşiyor. Sen koşundan hol Amerika'dan getirenme göre Afganistan'ın içinde öz harbi bağdalarını açıp tayarlık görüp ondan koşunun şu taydan Amerika'ya getirme maksat oluyor. Maksat şol Al-Kaide'nin bakanlar Afganistan'ın içinde koşun eritmeklik o da Al-Kaide karşı görüş değil. Şu tayda yakın gününe görün hayıstır bir yurdunu yankıyalı bakana bilen basıp almalı. O tayda da bir kanun yağdayda harbi bağdalarını döretmeli. Son eyleki yurtları veyran etmekliğe geçmeli. Ana şey dilli. 2 yıl oturdular 2001 yıldan 2003 yıla. Şimdi tamam 2003 yılda da Arağı koşuntallılar. Arağı veyran ettiler. Yani görköyde kartada. Arağı veyran ettiler. Ümzüm oturan. O tayda da ne hemen bakanırdılar. Hamala ini Irak şutayda da hamala şu vakti devlet lideri Saddam Hüseyin'in himik yaragları varmış. O himik yaraglarına ol yörütü halkara himik yaraglarına karşı işleyen agentlik yok etti. Orağın şu vakti hükümetinin ruhu bilen. Yok edileceğini yok edilenden son göz yetirip şoň şine koşun daldılar. Bakanlarım näme? Saddam Hüseyin ağladı, ağlapmışım, integam bağırmışım. Sonra hiç yarar tapılmadılar. Sonra ötüncüm soramadılar. Ötüncüm soramadılar. Ayaklarını bastılar şu tak Al-Kaide bilen igiyle doğru. Tamam İran'ı bilen mi yankaydı şimdi ya Somali'ni bulaştırdılar, Sudan'ı bulaştırdılar, Libya'nı bulaştırdılar. Yani şimdi demokratik grup verecekmişim. Son Mısır bulaştıracak oldular, bir yılla bulaştırdılar. Zordan başalıp çıktılar harbiler. Hakimiyeti izin aldılar. Awa. Son Suriýany bulaşdyrdylar, häzirem bulaşdyryp otyrlar. Tas ýartyna bolay territoriýasyny häzirem Amerikan harby bazalary eýelä otyrlar. Inni Palestinany bulaşdyrdylar, innem haýsy döwlet galdy ýeňe Livan bilen Eýran galdy. Şo ispitekde. Häzirem inni näme etdi? Azrail Gaza sektorunda doly weýran etdi. Hamala Hamas'a karşı görüşýärmişin. Inni goşunlaryny Gaza sektorundan çykaryp ýerip gönderip otyr. Ştada Livan bir gijik bir döwlet bany Beýrutdan paýtagty. Inni häzir goşunlaryny şoň häzir heriketine serip otyr. Şolam şu ýanky ispitekdäki ýurtlaryň birine ştada Livanam bar. Lebanon diýilen döwlet şu. Inni şonu weýran etmeli. Onu bu iran etmek için ne etmeli? Hamas'ın karşılığı olsa hadır Hamas uruşup dursa onu karşı koşun sürüp bilmeýär. Şoň üçin näme etdi? Hamas'ın bidaýetdiga geçen gepleşiklemizde. Yani Palestin Izrail konflikti barada. Hamas'ın başta 87-nji ýylda döredilenne Izrail'in Mossad gullugy tarapyndan ýagny razvedka tarapyndan döredildi. Oňa maksady näme? Hamas ýaly ekstremistik grupany topar döretmek bilen yani Palestin'den içinde konflikte giren bolýan şolar bilen uruşan bolýan da täze ýerleri basyp alýan. Indi soňky operasiýada şoň netijesi nedilla? Hamas'a hüjüm etdirýärler özleri. Hamas'yň ýol başçylarym Katarda oturyp ol Siyonistleň pulunu alyp otyrýar. Uruşy öjükdirýänem şolar özlerim berde ýaşanak Palestin'den içinde Katarda otyrýarlar. Uruşy öjükdirdiler. Siyonistlere bahane verdiler. Siyonistler hem näme etdi? Hamala ne Hamas'a karşı görüşýän bahane tutuş Gaza sektoryny weýran etdi. Ýa-da Gaza sektoryna ýaşar ýaly ýagdaý döremedi. Indi näme etdi? Etjeklerini etdin bular. Indi käbirler pikir edýär-da ay ha o taýda Izrail'in goşunlary ýeňiş gadanmat diýip. Ondan beter taňa näme ýeňiş geden gerek ay? Olar tutuş Gaza sektoryny weýran etdiler. Infrastruktura galmady o taýda. Mektebe malady, uniwersitede malady, ketilhanada galmady, ýaşar ýaly jaýam tas galmady diýenler. İnnem näme etdi? Häzir çykdylar onu begeni otyrlar. Ay, Azrail'in güýçleri ýeňildiler. Hamasy ýeňip bilmedi. Ondan beter ýeňiş näme gerek? Sen tutuş, sen infrastrukturyny, sen tutuş ýurduny başyňa jumurdylar.
Indi bular ýöne ýere çykan o adamlar. Bular bir etçek işimi etdik diýip indi çykyp häzir goşunlaryny ýerik türüp otýar. Livan bilen aralyga türüp otýarlar. Onda Hamas häzir Izrail'e garşy hüjüm edip duran bolsa, ol aňryk goşun türüp bilmeýär Hamas Izrail'i başga ýedýänlere diýmeňiz mümkin şeýlemi? Ýok, indi bular näme etdi? Hamas bilen ylalaşy geldi. Hamas bolýa, biz size hüjüm etjek geldi, näme karary bolşakda bir günlükde görkezýän size. Inha Hamas accepts Qatari Egyptian proposal for Gaza ceasefire. Ara dururlar we Katar bilen Misir şo uruşy bethetmek üçin ara durup Hamas bilen Izrail'in arasynda gepleşik geçiren boldular. O kaçışlygy bethetmek hakynda. Hamas hemen arlan boldy. Ne şu arada da dik öňüňün 6-njy maýda maglumat çykdy. Hamas bolýan biz size garşy hüjüm etjekler, o kaçacak gelip alalaşyk baglaşýar, şoňa kaýyl boldy. Näme üçin? Izrail'e mümkinçilik bermelinde Livan'a garşy hüjüm etmek üçin. Sebäbi Hamas häzir özüniň garşylygyny ýa-da ýaraly hüjümlerini dowam edip dursa, onu Izrail goşun türüp biljek ýal ýokaryk ýanky Demirgazyga garşy. Şoňa mümkinçilik bermeli. Hamas hem şol oýun oýnaýar. Hamasyň ýöneki eskerleri edýär, şoňa düşünýärmi, düşünýän o beýnisizler. Hamasyň ýol başçylary şu diýerdir, egilişe girip, şu taýda hatda Aýdyl ýaram Hamasyň ýol başçysy we Katarda oturan Ismail Haniýak diýen. Ismail Haniýak Katarda oturan ýerinden telefondan jaň edip, biz şol şerti kabul edýäs, biz Izrail'e garşy okatjak gelýän näme şerti kabul etdik diýerler. Ana, nähili oýun oýnalýar. Indi ýol açyk, ana Izrail'in güýçlerini häzir näme tarap sürmek üçin. Indi garaş beriň, men şu sözümi ýatda saklaň. Indi häzir Siyonistler her eder hetiýip eder, häzir Liwany bulaşdyrar. Şonu bulaşdyraýan bilen planyna bilen odoldan ýa planyşdyran spiýetinde dura oňa indi şu taýda spiýetde dura. Indi soň bularyň näme güýji bilen etmeli bu näme bu plany? Ýa kaýşymy ýani bir aýtdyk, bular igili öretdir. Ýa 2010-njy ýylda şol Siriýaga girdi, Iraga 2003-nji ýylda weýran etdiler. Soň 2011-nji ýylda Siriýany bulaşdyrdylar, rewolýusiýa diýen bolup, 2012-nji ýylda da igili öredi. Şu ISIS diýmek, igili diýmek. Şu arada da 2015-nji ýylda makala çykdy. Şu makalada näme getirilýär? Şu makalada Amerikan öz razvedkasynyň dokumendinden sitatalar getirilýär. Öde makalaň adynda näme diýilýär? Pentagon report predicted West support for Islamic rebels would create ISIS. Pentagon'un yani Amerikan Gorunmak Ministerliğinin hasavatında. Bunlar tarafından ya İslam teorisçilerine verilen yardımın diye İngilizce'nin şu İslam devleti diýilýän igilin döremeğine getirecek de öňünden aýdylypdyr diye. Öňünden aýdylypdyr, şoňşular ýaly toplaryň şular ýaly hereketin döremeğine bir sebäp bolýar, öldüren bilýän eken yaraglandyranlaryna. Şonan bil kaslaýyn edipdirler diye. Olam näme üstüne açyldy? Ýürüýte gizliň dokumentin üstüne şu taýda sitat getirilýär şu dokumentlerde, şu dokumentde. O ne edip o gizliň dokument bu jurnalistlerin eline düşüpdir. Amerikan Birleşen Ştatlaryna bir kanun var. Freedom of Information Act diýip, ýani informasiýa azatlygy hakyndaky karar diýip bir zat var. O kararym öz döwründe 1966-njy ýylda Amerikan şo wagtky prezidenti tarapyndan kabul edilen karar. Ýagny Amerikan islenlik raýaty Amerikan hökümetinden islenlik maglumaty talep etmäge haky var. Eger şo maglumat döwlet sirrine degişli bolmasa, hökümet şonu hökman öz raýatyna berýärmeli diýilen karar var. Prezidentin karary var. Kararın ştaýda nemeler amma nomerler amma 1967-nji ýylda da güýje girýär. 66-njy ýylda kabul edilýär, 67-nji ýylda da güýje girýär. Ondan ine kararın nomeri amma ştaýda. Indi şu kararın esasında bir aýtdyk, ýani maglumat almaga haky bar diýdik da islendik raýat. Ondan şu mümkinçilikden peýdalanyp Amerikan adwokatlarynyň, ýuristleriniň hem jurnalistleriniň bir topary olar şoň öňýany gurama döreden. Judicial Watch diýip bir topar bar. Judicial Watch diýmek ýuridik gödäwçilik. Ýuridik gödäwçilik ady bilen şu Amerikan adwokatlarynyň ýani ýuristleriniň hem jurnalistleriniň bir inisiativ topar tarapyndan döredilen şular ýaly gurama bar. Bular näme diýär? Şu Amerikan ýanky kanunundan peýdalanyp Amerikan hökümetinden talep edýär.
şu Al-Kaida'nın yani iki ilim döremek bilen bağlanışıklı özüňizden hemme dokumenti beriň. Şoň hopu barada, zatlarda näil dokumentler bolsa diýip. Ondan bular näme diýär? Döwlet sırrına degişli dokumentin bir bölegini berýärler. 2015-nji ýylda bolan wakaýyna adamlar. Ýöne bu dokument 2012-nji ýylda degişli. 2015-nji ýylyň maýynda Amerikan hökümeti näme diýär? Şol dokumentlerdäki gizliň yerlerini aýyrýarlar da ine şu taýyny siz okap bilersiňiz diýip şo dokumenti berýärler. Indi nähil görnüşde berilen? Şol dokument ýagny iki ýyl arada gurrun edilýän dokument bar ýogy 7 sahypadan ibaret bizde şunýaly bir zat bar diýär. Olam Goranmak ministerligine degişli eken. Şo harbar Goran näme diýip bir zat bir bölüm bar. Yani harbar razvedka diýip. Şo harbar razvedka degişli bar ýogy 7 sahypa bir dokument bar. Bular näme diýär? Şoň içinden hat gizliň yerlerini aýrypdyrlar. Bir neferidin şutadı ýokarda sekret diýip ýazylydyr. Sekret diýmek gizliň diýmek. Yani döwlet sirrine degişli diýmek. Soň bular näme diýär? İçinden iň bir gizliň tekstler diýilýän zatlaryny aýyrýarlar. Neferidin şu görýän şu penjereleňde we ak penjereleňde. Şu taýdan sözlemler aýrylan. Şu taýdan iň gizliň yerlerini aýyrýarlar. Käbir yerlerini goýýarlar. Şu taýda döwlet sirri ýok diýip, bu taýdan aýyrýarlar, bu taýdan heredin ullukan tekst aýrylan yerlerim bar. Böyle küçüge diýip aýyrýarlar. Yani sirli yerler diýip hasaplanýan emelerini. Galandan soň näme diýerler? Inni bu döwlet sirrine degişler, ine şu dokument indi döwlet sirrine degişler diýip sekret diýen, ýa-ni sir diýen ýerini üstüne çizýärler da bunu jurnalistlere berýärler. Şu dokument meň elimde de bar, şu taýdan men ýükläp aldym bunu. Men elimde de bar. Indi bu dokumentde näme diýilýär adamlar? Şu dokumentde her näçe gizleseler hem şoň üstüne çykyp ýa-ni gizliň yerlerini aýyranan bolsalar, şu taýda öýleri bilipmi, bilmeýänmi öz sırtlary açdylar. Bunam ýanky şu topor, şu Judicial Watch diýen topor öz saýtynda ýörüýte nomer bilen görkezip şu dokumentin şu näme degişli ödem gorunmak nişlen degişli. Öz saýtlaryna goýdular. Soňam bana analiz berdiler. Ýanky jurnalistler. Ine şu taýdaky şu jurnalistiň analizinde de ýanky dokumentlerden alynan sitatalar bar. Şol sitatalar ödem ýeterlik. Şunu Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şol Salafi İslamçı Salafi hareketini döredönlüklerini yararlandıranlar. Yani men şondan var ya tercümelerini okap berende. Şun 3-nji sahypasyndan başlarym. Şun 3-nji sahypasyndan şolaň taratan açýan bir ýeri bar. Olam ha yani 3-nji sahypasynda umumy ýagdaý diýilip atlandyrylýar. General situation diýip. Indi birinji A punktunda näme diýilýär? Internally events are taking clear sectarian direction. İçerki wakalar gönden göni mezheplerini uğra gönüp gär. Deyip şu syny kim taýýarlan? Şu syny Birleşen Ştatlarynyň Gorunmak ministerliginiň harby razvedka taýýarlar. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby razvedka diýip amma ýöne adaty razvedka da bar. Adaty razvedka ЦРУ. Yani Centralny разведывательное управление diýilýär. Yani merkezi razvedka ya da merkezi aňtow upravlenie gullugy. Ola bir wa ondan daşaram gorunmak ministerliginde degişli harby razvedka. Şunu harby razvedka taýýarlapdyr şu dokumenti 2012-nji ýylyň awgustunda. Indi şuňa näştaýda ýöne galdyrlan okamak üçin ruhsat berilen ýerinden okazak kädir. Şu belli bolýar. Eredin A punktunda içerki wakalar gönden göni mezheplerini uğra gönük diýär. Ýeriniň wakalar içerki wakalar Siriýadaky wakalan gurrun edilýär. 2010-njy ýylda. B punktunda näme diýilýär? The Salafist, the Muslim Brotherhood and AQI diýmek Al-Qaida Irak. Al-Qaida Irak'ta topar diýmekli anladyar. And Al-Qaida and Iraq are the major forces driving the insurgency in Syria. Yani beýdimek näme anladyar? Salafiler Musulman dogonlugy we Al-Qaidanyň Irak'daky topory Siriýadaky goýulan hereketleriniň esasy özeni bolup durýarlar. Geredin Siriýada bular rewolýusiýa turdy diýär gün batar. Başar Asad'a karşı. Hakikatinde bular öýler boýun alyp otyrlar. Siriýadaky şu rewolýusiýon hereket bunt goýulanlar. Goýulan ödönünde kimler durýar? Opozisiýa durýarmy? Siyasi opozisiýon hereketler durýarmy? Aktivistler durýarmy? Ýok. Bular aýdýar Salafiler durýar diýe.
Musulman dogonluğu duruyor diye, Musulman dogonluğu salafilere değişti topa. Ve Al-Kaida'nın Irak'taki topları diye, Suriye'deki go'dolan hareketlerinin ingesatı öden olup duruyor diye. Şoňa da kim golluw berýär? Ende Suriye'de halk go'dolan başladı, revolüsiýa başladı. Biz şulara golluw berýär diýip Amerika tutuş gün watar şowa sırtını ýırtdy. Şulara da golluw berdi, hemme taraplayın, maliye golluwunam, yara golluwunam berdi. Inni bu sipun kuti. The West, Gulf countries, and Turkey support the opposition, while Russia, China, and Iran support the regime. Inni şunu opozisiyaçı pataplı ya. Şu bepen kutunda opozisiyona şular, salafiler, Musulman dogonluğu diýilen hereket hem Al-Kaida'nın Irak'daki topları inne şular opozisiya. Inni bular kim bolýar ya? Ştada özler boyun alyp oturýarlar. Gün watar partaylawy ýurtları we Türkiýe diýe. So Siriýanyň içindäki şu opozisiýon güýçleri bolýar diýe. Inni Orfiyet Hatay ve İran niye rejim oldu yani Başar Asad'ın hükümetini oldu. Bunlar hükümeti var yurdun resmi hükümeti rejim diyen o aslında. Yine yankı şu gan olacaklara karşı duruyan güçler kimeken Orfiyet, Hatay hem İran niye? İran'a şu gan olacaklara karşı bilim diye şu gan olacakları opozisiya deyip adlandırıyor. Öller boyuna alıp oturuyorlar. Şu goğdu olan kime de oturuyor? Salafiler, Musulman dogonluğu değil hem Al-Kaida'nın Irak'taki toplar gelip diye şular diye go'dolan tutup oturuyor Suriye'de diye. Bir de şolar gollayat diye. Yani yine buraya da kayıtlayan gün watar yurtları partaylagy yurtları seredin partaylagy yurtlar kimler var? Adamlar ünserin yine Musulman yurtlar diýilýän yurtlaryň hökümetleri Katar, Birleşen Arap Emirlikleri, Oman, ondan ýa-ni Saudi Arabistan şulan hemmesem şu opozisiýa gan olacaklar gollayan bu işler özlerine gün watarlan bilelikde şular gollap atýarlar. Hemem Türkiye. Türkiye'de de şu wagt inha Al-Kaida'ny Irak'taki Al-Kaida'ny gollan igilin göremegine yol veren şu Türkiye'de şolan hataryny. Indi şu tadan mullukan tekst aýyrýarlar. Ve sırlarını gizleýärler şu taýda. Ha anyklat bar bolmaly. Indi men soňky topor ýygynaky dogam nokap bereyim. Üçüncü bölegi. Üçüncü punkt. Al-Kaida Irak. Al-Kaida'nın Irak'taki topları değil vaatlandırılıyor. Üçüncü punkt. Seyredin. A punktunda näme diýilýär? Ýa-ni revolýusiýany amala aşyrýan Al-Kaida'nın Irak'taki gan olacak teröristler şular seyredin. Al-Kaida'nın Irak'taki topları men terjimetini okap berýän. Birinji A punkty. Al-Kaida'nın Irak'taki topları Siriýadaky ýaraglar bilen, Siriýadaky ýagdaýlar bilen tanışdy ýa. Siriýadaky ýagdaýlar bilen tanış. Indi B punktunda näme diýär? Soňam ýerden aýdýa, ýagdaýlar bilen tanışdy ýa, soňam aýdýa Al-Kaida'nın Irak'daky topary Siriýanyň territoriýasynda tälim aldy we soňra Irakyň territoriýasyna aralaşdy. Başda şu Al-Kaida'nın Irak'daky topar diýen topar näme edilipdir? Şol Siriýada türgünleşik berilipdir. Olar nädipdir berilýär? Şu Amerika goşunlaryny talyna 2010-njy ýylda eýýär. Şo taýda türgünleşik berýär bulara. Soňam olar diýä Amerikanyň territoriýasyna geçirdik diýär. Näme Irakyň territoriýasyna geçirdik diýär. Indi bu punkutda näme diýär? Al-Qaeda in Iraq supported the Syrian opposition from the beginning, both ideologically and through the media. Al-Qaeda'nın Irak'taki topları baştan başlap Siriýanyň opozisiýasyny ideolog taýdan we habar ferişdeler arkaly gollady diýär. Beredin, Siriýanyň opozisiýasy diýilen güýç bilen Al-Qaeda toplarynyň arasynda tapawut ýok. Bular ikisi birleşýär. Yani opozisyonerler diýip bir aýdaly bir beýnisi boş. Bir toporçuk adamlar görkezýärler. Hamala şolar Başar Asad'a garşy aýaga galypmyşyň. Olar adat opozisyonerlermişiň. Yani bizim aktivistlerimiz ýalyny Murat Urwan diýdi, ýene gördüýdi şolar ýalylar. Urra bolan bolup aýaga galýarlar Başar Asad'a garşy. Olaram kim bolýar? Öňü bilen kim boldy diýe? Al-Kaida'nın diye Irak'taki topları diye. Al-Kaida'nın Irak'taki topları diye terörçüler diye. Terörçüler. Hakarlarını tallap verin, öldürem. Nemen dörütçek olup verin terörçüler. İslam halifatını dörütçek olup verin terörçüler diye. Şolar golladı diye. Opozisiya karşı olup durmuyor. Yok. Opozisiya karşı olan yok. Şolarla hizmetdaşlık diye. Onların ellerine yara galya. Öldürem şu İslam halifatını dörütmek ideyasından golluyor. İnen iyilik var ya. İzinden amaydı ya.
Al-Kaida'nın Irak'taki topory Asad'ın hökümetini Sünnileri nişana alyan mezheplerini rejim hataplamak bilen ona karşı opozisyon görüşü ilan etti diye. Inni Al-Kaida'nın Irak'taki toporunu bakanatı neymi? Bular Başar Asad demokrat derliyen o. Başar Asad diye neymemişin Sünnileri öykülü diyemişin. Sünnileri öykülü diyemişin. Inni şonu ayırıp biz Sünniyle ağalığını yola koyacak ve de İslam halifatını döretecek. Şonam opozisyonerler diýilýänler gollu ya. Garşy hiç item çıkanok diýmek şo näme? Opozisyonerler diýilýänden özleri terörçüler, özleri ekstremistler şo degurdy. Inni yankı A, B punktunu okuduk. Inni 5-nji sahypa geçelim. 5-nji sahypada da bir gydykly yer var. Mesele görüp 5-nji sahypada Irak'a täsir edip bir yer var. The effects on Iraq. Inni bular Irak'ın bulaştırmaly. Terörizm bilen. Bular näme diýär? A punkutun okap bereyin. Ştaýda. The Syrian regime border forces retreated from the border and the opposition forces, Syrian Free Army, took over the posts. Al teredin Irak'taki täsir diýdik şeýlem. Al-Kaida'nın Irak'taki ştaýda ýene bir zatda 8-nji 3-nji punkt 5-nji sahypa. Mini bular näme diýär? Näme diýär? Opozisiya güýçleri diýär. Ýagny Syriýa opozisiya güýçleri hakynda diýär. Syrian Regime Border Forces. Opozisiya güýçleri Irak'ın terhet ýakatyna ýaşaýan ilatyň duýgudaşlygyndan peýdalanyp Irak'ın territoriýasyny özleri üçin howpsuz bir gaçyp hökmünde ulanmaga ve şol wagtyň özünde de özlerine tarapdar çekmäge ve Irak tarapynda fegoçijilere tälim bermek bilen meşgullanmaga çalışarlar diýär. Syrian regime border forces retreated from the border and the opposition forces, Syrian Free Army, took over the post and raised their flag. Yani o taýda näme etmekçi bolýarlar? B punktunda diýilýär. A punktunda diýär. The opposition forces will try to use the Iraqi territory as a safe haven for its forces, taking advantage of the sympathy of the Iraqi border population. Yankı diýanladım da opozisiya güýçlerini näme edipdir? Irak'ın terhet ýakatyny ýaşaýan ilatyň diýe duýgudaşlygyny peýdalanyp Irak'ın territoriýasyny özleri üçin howpsuz bir gaçyp hökmünde ulanmagy we şol wagtyň özünde de özlerini tarapdar çekmäge we Irak tarapyndan fegoçijilere tälim bermek bilen meşgullanmaga çalışarlar. Indi C punktuna näme diýär? If the situation unravels, there is a possibility of establishing a declared or undeclared Salafist principality in eastern Syria. Eger ýagdaý şu boýunça dowam edip gidip otursa, onu Siriýanyň günnegorunda dinferin adamlar, Hasaka we Deir Zor regionlaryna resmi ýagdaýda aglan edilip ýa-da aglan edilmeýän esaslandyrylacak Salafi döwletlik kuruluşynyň döredilmek mümkinçiligi bar diýil. Salafi döwletlik kuruluşy diýmek şo İslam döwleti, İslam halifaty diýilen ladyň döredilmek howpy bar diýen. Dinferin adamlar howpy bar diýen. Mümkinçiligi bar diýil. Yani şu punktunda. There is a possibility of establishing a declared or undeclared Salafist principality in eastern Syria. Yine bir gede gaýtalýan. Salafi döwletiniň döredilmek howpy diýen mümkinçiligi bar. Şonan biz döretmeli bilen pikir aýdýar. And this is exactly what the supporting powers to the opposition want in order to isolate the Syrian regime. İdimden amaydiya, opozisiya golluk berýän güýçleriň hem diýär, ýagny günwatar güýçleriň, Arap ýurtlaryň hem Türkiýanyň opozisiya golluk berýän güýçleriň hem Siriýanyň rejimini izolirlemek maksady bilen isleýän zady şol. Näme? Salafi döwletini döretmek. Şunu şu taýda gün aýdyp oturýarlar. Men aýdýan bular pozypdyrlar köp ýerini, emma şolaryň ýöne galdyran ýerlerinde de bular sırtaçylyp oturýar. Bular biz diýär, şu biziň diýär, ýagny
apozisiya gollaw berýän güýçleriňe maksady şolýa salafi döwletligini döretmek. Bunu aýdyp oturýarlar. Biziň maksadymyz şo diýip. Indi punkt D. The deterioration of the situation has dire consequences on the Iraqi situation and are the follows. Ýagdaýyň şu terinde yaramazlaşmagynyň Irakdaky ýagdaýlar üçin agyr täsirleri we olar şulardan ibaret diýe. Bular bana gynananok Iraga şun yaramaz täsir etdi. Ýok, şunu döretsek biz ondan Iragam bulaşdyryp bilýäs diýe. Nähil edip Irakda aşakda aýdylýar. Birinji, this creates the ideal atmosphere for Al-Qaeda in Iraq to return to its old pockets in Mosul and Ramadi. Bu ýagdaý Al-Qaedanyň Irakdaky toporunyň Mosuldaky we Ramadidaky ölköne ojaklaryny gaýtadan dolanyp gelmekleri üçin zerur bolan ideal atmosferany döredýär. Bular şonu isleýär. Bulam ödgedeginde ýyny okuyan, terjimesini okuyan. Bulam ödgedeginde Iragyň we Siriýanyň şeýle hem ähli beýleki Arap dünýäsiniň sünnileriniň öz ýeketäk düşmany ýa-da garşydaşlary diýip ataplaýan toporuna garşy jihad ideýasynyň töwereginde täzeden jewitleşmeklerine itergi berer. Yani öýleriniň ýeketäk düşmany nämen ataplaýarlar? Şol şaýy hökümet diýip ataplaýan Başar Asadyň hökümetine garşy diýe. Ondan daşaram Iragyňam öz güýçde şaýy hökümetine garşy diýe. Şeýlem ähli beýleki Arap dünýäsiniň sünnileriniň öz ýeketäk düşmany ýa-da garşydaşlary diýip ataplaýan toporuna garşy jihad ideýasynyň töwereginde täzeden jewitleşmeklerine itergi bererdi. Şoňa gollaw berip şoňa begenýärler. Iň soňunda da dokumentin iň soňunda näme bilen, nähil sözlen bilen jemlenýär. Pozup durlar şu taýda. Bular ýene näme isleýänliklerini aýdýarlar. The renewing facilitation of terrorist elements from all over the Arab world entering into Iraqi arena. Arap dünýäsiniň ähli künjeklerinden terror elementleriň Iragyň territoriýasyna girmeklerine täzeden ýardam bermek diýe. Ýene bir ýerde gaýtylýan adamlar şular öz planlaryny aýdyp otur. Gün watar ýurtlar Amerika Birleşen Ştatlarynyň harby razvedkasynyň dokumenti bizne şunu isleýär diýe. Näme? Ýene bir ýerde okuyan. Arap dünýäsiniň ähli künjeklerinden terror elementleriň Iragyň territoriýasyna girmeklerine täzeden ýardam bermek diýe. Ne şeýdip bular 2012-nji ýylda İgiliyen yani İslam halifaty diýilen zadyň döremegine özleri ýardam berip bilem şonu isleýär diýe. Indi şu arada 2015-nji ýylda ýürüte hökümetdeşlik gurnolly Al Jazeera telekanalyna şu hökümetdeşligi alyp barýan oglan ene şu jurnalist oň işden kogully ýöne buňa adyna Mehdi Hasan diýilýän jurnalist. Ýöne bu şu dokumenti terek eline alyp oturan şu dokumenti näme diýen ene şu dokument. Şu dokumenti eline alyp şol adama howra görýär. Bu adam kim? Bu adam şo döwürde 2012, 2013, 2014 ýyllarda Amerika Birleşen Ştatlarynyň şo harby razvedka diýilýän razvedkasynyň ýol başçysy Michael Flynn. Michael Flynn şol oglanyň ýanky dokumenti eline alyp berýän soragyna jogap berýär. Şol hökümetdeşligiň adam who is to blame for the rise of ISIL. İgiliň döremegine kimi günäkärlemedi? Kim günäkär diýe? İgiliň döremegine kim günäkär diýe? Ine Michael T. Flynn diýen adydyr. O da former head of US Defense Intelligence Agency. Amerika Birleşen Ştatlarynyň Warrenmak ministerliginiň yani harby agentliginiň başlygy. Indi dinleyen şu näme sora berýär, şu dokumente hemen bir näme jogap berýär. Şoňa şu jogapda böyle on meni kehip alyp ýadyr. Size şonu eşitdireýin, ingilisçe düşünýärmi, bagly ingilisçe düşünýärsiň bolmasa da men terjime etip berýär. That the US actually saw the rise of ISIL coming and turned a blind eye, or even encouraged it as a counterpoint to Assad. And a secret analysis by the agency you ran, the Defense Intelligence Agency, in August 2012 said, and I quote,
There is the possibility of establishing a declared or undeclared Salafist, it's not secret anymore, it was released under FOI. The quote is, there is the possibility of establishing a declared or undeclared Salafist principality in eastern Syria, and this is exactly what the supporting powers to the opposition want in order to isolate the Syrian regime. The US saw the ISIL caliphate coming and did nothing. Let me just take one before we move on, just to clarify once more. You are basically saying that even in government at the time, you knew those groups were around, you saw this analysis, and you were arguing against it. But who wasn't listening? I think the administration. The administration turned a blind eye to your analysis. I don't know if they turned a blind eye. I think it was a decision. I think it was a willful decision. A willful decision to go support an insurgency that had Salafist, Al-Qaeda, and a Muslim willful Brotherhood. Decision to do what they're doing. Al Jazeera telekanalının yankı jurnalisti Mehdi Hasan, yankı Amerikan Birleşen Ştatlarının Harvard Raziyetiyatynyň odalky başlygy, ýa-ni şo döwürdäki başlygy, şol 2 ýyl döredilende döwüründäki başlygy Michael Flynn'a soraw berýär. Siz diýe bilýän ekeniňizde diýe. Siziň şol terroristlere berýän ýardamynyň netijesinde Salafi döwleti diýilýän döwletli kuruluşynyň döredilýekdigini bilýän ekeniňizde siz diýe habar etdiňizmi diýe döwlet ýolbaşçysyna. Olam hawa diýe. Onda diýe näme üçin oňu ýöňüne almadyňyz diýe. Buňa göz yumdym diýe şo döwürdäki administrasiýa. O döwürdäki administrasiýa diýmek bilen kime gödäňe tutýa? Barack Obama şo wagt prezidentdi, oň ornatary häzirki Biden, Joe Biden. Daşary işler ministri Hillary Clinton. Olam aýdýa göz yumonok diýe. Göz yumdymy diýe da, olam aýdýa ýok göz yumdy diýip düşünmäň diýe. This was a willful decision of the administration. Willful decision diýmek bu iş diýe. Şo Salafi döwletini döretmeklik bil kaslaýyn göre bile bilip edilen zat diýe. Şonun tasdiklan oturuyor dili bilen. Şu söz üçün yankı görgülüğünü gaty kepçek elediler. Hatta bir türmede girip çıktı. Yönün Trump alıp çıktı. Trump'ın döwründe bu Trump'ın harby meseleleri boýunça gorunmak meseleleri boýunça gyýtga wagtlyk maslahatçysy boldy. Trump bollady. Şu Trump aýdýar, bu igili döreden Obama hem Hillary Clinton diýär. Şunady bilen üçin çoň ýanyna şular ýaly hemmedatdan habarly maslahatçysynyň bolan üçin içinden bilýär. Dokumentlerim Trump'ın elinde bar bolan üçin Trump aýdýar. O geçen gepleşikde men Trump'ın çykyşyny eşitdirdim, eşitdendim. Trump näme üçin 2016-njy ýylda saýlaw kampaniýasyny alyp barýar, prezidentlik saýlawyny. Şonu açyk aýtdy. Obama bilen Hillary Clinton döretdi igillik. Näme üçin şonu Trump'y suda berip bilmediler. Sebäbi ýanky dokumentler Trump'ın elinde bar. Bizdäki ýok dokumentler içinde bar. Trump'ın elinde. Şoň üçin Trump'y suda berip bilenok ýanky meselede. Sen maňa töhmet atdyň diýip näme üçin Obama berip bilmedi. Sebäbi hakyky şol. Hakyky ýanky şol igillik ýan zady şular döretdi. Ýaralandyrylar näme üçin? Başar Asad'ı häkimetden çetleştirip şoň ýerine İslam halifatyny getirjek bolar. Adamlaryň öýüňiz pikir edip görüň. Bular İslam halifatyndan gorkanok, bular terrorçylardan gorkanok. Näme üçin gorkanok? Sebäbi bular yumrugyny açdy aýatynda bu terrorçylar diýilýänler. Bular tutuş Siriýany ýa gan ojaklary berjek, soň maksady näme? Soň bulary Irany ýok etdirmek üçin ulanjak. Libyany ýok etdirmek üçin Libany ýok etdirmek üçin ulanjak. Beýleki döwletleri ýok etdirmek üçin ulanjak. Ýöne şoňa kim adam böget boldy 2015-nji ýylda odalam aýtdyk. Ortiýet goşun tallada öňüne böget boldy. Bolmasa gidýärdi Siriýa. Soňa Iran gidýärdi. Ona şolar şo demokratiýa döretmek üçin şolartlary edip bermen adamlar öýüňiz ünseriň. Indi şolar häzir Merkezadiýa gelse, şonu Merkezadiýa getirjek bolup beren güýçler bar. Biziň içimizdäki aktivist diýilen türkmen aktivistleriň içinde käbir beýnesi haramzadalar bar. Eýem şu diýýän gollap otyrlar. Ýagny islamçy, ekstremistleň, terroristleň kömegünden peýdalanyp Türkmenistany döwlet agdalyşynda agdarmaly diýilen ideýany eýem gollap oturan türkmenler bar. Bilýäňizmi adamlar, habaryňyz barmy? Men şoň üçin şu zatlary başladym indi getirjek bolýan. Biziň başymyza şol Libyada, Irakda, Siriýada bolan zat biziň başymyza getirjek bolup oturan türkmenler bar, özlerini opozitsionerler diýip elan edýän adamlaryň içinde. Biz o tema ýakyn wagtlarda bar ýa.
Inni düşündüňiz näme? Buňa arasynda bu işlere maliyeleşdirip oturan ýanky ganojoklar we din ýanky islamçy ekstremistleri. Buny maliyeleşdirip ýaralandyryp oturan siziň şeýdip şokunýan demokratik döwletlerimiz diýilen döwletlerin razwiedkalary. Öňü bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň razwiedkasy şolaň hökümet güýçleri, Britaniýa hem beýlek güýçler. Ana şu atlar edilip otur. Olar näme üçin gorkman? İslam devletinin döwletilmegine ýol berjek ekenler. Salafi devletinin döwletilmegine ýol berjek ekenler. Ýol beripdirler, ýöne öňüni gün watar güýçler alan ok, ýene de birgede gaýdýar. Orsiýa dally, orsiýa içine goşun dally. Şoň üçin häzir şo taýdan gelýän islamçylar gelip häzir Ukraina tarapyna elder ýaragly şol islamçylar, şol igilçiler häzir orsiýada garşy uruşup berler. Näme üçin? Olan köýün ary we orsiýetden. İslam halifatynyň döredilmeginiň öňüne orsiýet böget boldy. Şoň üçin bulan Ukrainler bilen Ukrain milletçileri bilen bulan gana bir bulan ideýasy bir orsiýety ýoga dibilseler bulan armany ýok. Ukrainanyň arkasynda kim durýar? Yine de şo güýçler durýar, yine de gün wataryň razwiedkasy. Onu kim ýaraglandyrýar, onu kim maliyeleşdirýär? Şol igili kim maliyeleşdirýär, kim ýaraglandyrýar bolsa, Ukrainanyň şo güýçler şol güýçleri hem ýaraglandyrýar, hem maliyeleşdirýär. Indi görýäňiz hem şoň baglanyşyny adamlar, men bunu orsiýetin arkadan tutup, orsiýet demokratiýa badymak üçin diýem, orsiýet korrumpirlenen, ýöne de iň soňunda gelip kimedir birine arka diýiremeli bolsa, özüňi şu ganojoklardan goramaly bolsa, ýene baryp kömek sorajagyň, ýene orsiýet, başga güýç ýok. Kataýam gelip seni goramaýar, ýa-da sen baryp şu igili maliyeleşdirip oturan güýçlerden kömek sorajakmy? Bulan özleri şu güýçler ulanyp häzir Merkez Aziýany bulaşdyrjak bolup oturýar. Näme üçin? Merkez Aziýany bulaşdyrsaň, ondan orsiýet çökerip bolýar. Merkez Aziýany bular kimiň güýçi bilen bulaşdyryp biler? Ana ýanky güýçler bilen. Şu igiliýän islamçy terrorçylaryň üstü bilen bulaşdyrjak bular. Eýem güýç toplap oturýarlar Owganistanyň territoriýasynda. İgili bilen Talibanyň arasynda eýem tapawut galmady. Bular eýem alalaşyga geldi. Haçan alalaşyga geldi? Amerikan Birleşen Ştatları 2021-nji ýylyň awgustynda ýaraglaryny taşlap, hem Talibany hökümeti berk gaýdanda ikisini barlaşdyrdy. İgili bilen Talibanyň arasynda tapawut ýok. Olar barlaşdy. Şu mesele anaydı otur. Indi şu prosesiň barşynda da ýene näme ustaşyldy? Amerikan resmileri Siriýa, Iran içine girip igilçiler bilen gepleşip barýan ekenler. Bana bir saçyldy nädip? Inha bolan bilen duşu ine John McCain bir ganojak wady. 40 ýyllap Amerikan Kongresinde deputat bolup oturan. 2018-nji ýylda gitdi. Şondan öň şo Siriýada uruş gidip durka, Siriýa baryp ýyldyna şu igilçiler bilen duşup geçirýän eken. Terrorçylar bilen. Hatta igiliň ýol başçysy Abu Bakr al-Baghdadi bilen şolar şoň bilen duşu var. Ştaýda. Bulan suratlar tötänleýin Arap mediasyna çykýar. Bulan öz içinden bu gizliň gepleşip. Bu samsyklar bana kontrolge edibilen ok. Maglumat çykýar, soň näme diýär? Makkeýniň öýde boyun almaly bolýar. Ha, o men geçirdim diýär. Buna Makkeýin diýilen adam Amerikan Kongresiniň deputaty. Şolar bilen geçirip, şol adam amma. Şu adamam 2019-njy ýyl öldürildi. Şol igiliň ýol başçysy. Şol adamam bilen oturup, salamlaşyp, naharyp, çay içip, şolar bilen plan çekip, nädip Siriýany, nädip Irak weýran etmeli içinden, o size näçe ýara gerek, näçe pul gerek, şol adamlaryň maslahaty edýär. Ene şu arada bir giden maglumat çykdy. Şuňa boyun aldyň soňunda, o men geçirdim diýdi. Ýöne şu çykýança, şu maglumatlar çykýança, neme 2 ýyldan soň çykdy da 2010-njy ýylda. Habar herişlerine boyun almady. Ene hypocrite McCain caught posing with Al-Qaeda and ISIS. 2 ýylly McCain ýa Al-Qaeda hem igiliň agdalary bilen ine şeýdip duran suraty ele halynda diýip. Ine suratlar. Indi bular kimler? Ine şolon kimlerdikleri ýazylgan şutaýda ine.
kimlerdikleri ýazylgyn stadioda suraty var aýratyn. Ine şu 1-nji nomerli igiliň pres sekretary şoň roluny ýerine ýetirýän. Ikinji Abu Bakr aňyrtynda arkasynda igiliň şu wagtky ýol başçysy. Soň inäse üçüncüdi senator McCain, dördüncüdi Muhammed Nur diýip Siriýaly terrorist, ondan beşinci hem ne bilen SETF yani Syrian Emergency Task Force. Şey diýen bir toporjuk döreden bollar hamala oppositsionisyn Siriýanyň adatdan naşa ýagdaýlar boýunça ýanky topor diýen bolup. Bular terrorist. Şularyň hemmesini birleşdirip şolar bilen gepleşip geçirip şey dip surada düşýär, bilen gizliň surat, gizliň ýygnak bilen ortağa çykýar. Aşondan soňra boyun almaly bolýar. Aşondan soňra ýylyna makala çykyp başlady. Ýa-ni 2014-nji, 2015-nji ýylda Al-Qaidany kim döretdi? Seraoulen Mossad mı? CIA'nın Mossad creation. Şolar ýa analiz berip. Soň näme ustaçylyň? Şu WikiLeaks diýen habar agentliği var. Julian Assange ýa-da Britaniýa türmesinde çyra otur görgüli. Şoň döreden WikiLeaks saytynyň maglumatlarynyň içinden alınan gizli maglumatlarda näme diýilýär? Şol ýanky Abu Bakr al-Bagdadi diýilýän we gan boljak. Ine şu suratda, ine şu. Ýagny şu wagtky ine igiliň ýol başçysy. Bu hakykata kim eken şol alınan maglumata görä? Bu jühid eken. Olam şol ýanky WikiLeaks'in ýerden maglumatlaryndan anyklandy. Hakykaty Abu Bakr al-Bagdadi diýil. Hatta lakamam şol diýil. Hakykaty. Özi nemede doglan? Arağın Samara şäherine doglan. Ýöne dokumental ady diýär. Şo alınan ýüze çykyrylan maglumata görä. Eloyd Shimon 1971-nji ýylda Arağın Samara şäherine doglan. Ödem the son of Jewish parents. Şunu saçalýar, şoňa da analiz berip ýürüýte makala çykdy. Ýylyna makala çykdy. Şo makalanyň biri. Olaram ýaştaýda idea 1,7 milyon sahypalyk gizli maglumatlaryň içinden çykan dat diýär. Şu WikiLeaks tarapyndan ýaýradylan. Yani Edward Snowden tarapyndan ýaýradylan Julian Assange. Inni soň näme boldy? Inni şolaryň ara käbirler häzir türmede otyrlar. Şolaryň käbirler türmede otyrlar. Ýa-ni ýakyn çykan maglumat geçen ýylyň 2023-nji ýylyň oktýabrynda näme boldy? Şu ganojaklar häzir Siriýanyň Arağyň türmelerinde oturan ganojaklar var. Şolardan, şu türmede oturanlardan şu ortada garşy höwüşçilerini Arağyň türmelerinden boşatmagyny haýyş edip Zelenskiň hökümeti ýürüýte Arağyň hökümetini haýyşnama urudypdyr. Buňa sen näme başlady? Bu fake diýen adamlar, şu fake diýen. Şuny şu gazetenin şu neşerin redaksiýasyna öz adyny, familiýasyny aýdyp biri önneýär. Bu adamam näme diýär? Ine şaýmety aýdy, ine tiýeti bar, tiýetini men eşitdirip bilemok berdi. Bu adam aýdýar, men niýe adym plan niýe, ine adym familiýasyny aýdýar. Hasan Fadel diýär. Men niýe Arağyň Daşary işler ministrliginiň odalky işgär diýär. Ödem 2023-nji ýyl geçen işläpdir. 2019-njy ýyldan 2020-nji geçen ýyl geçen işläpdir. Men elime diýär, men kardeşlerimden niýe şu dokument geldi diýär. Yani Zelenskiň hökümeti birinci Irak hökümetinde ýüz tutup Irak'ın türmesindäki igilçileri Ukraina bermekligi, şodan ortada garşy uruşmak isleýän igilçileri Ukraina heret I'm deeply outraged by the content of this note. Şu dokumenti okap diýär, men ýagaty alada galym diýär. Şolar diýär Ukraina uğratmaklygy haýyş edipdir diýär. And men aladam näme bağlaşyk? Because the fighters experienced in fighting against Russia, bu taýda näme diýilýär? Şu ortada garşy görüşmekde tejribeli tegoşujylar, hiziň türmäňizde oturan tejribeli tegoşujylar bide bermekde haýyş edýär. Olar kimler diýär? Bular tejribeli, ýagny Zelenskiň tejribeli tegoşujylar diýip haýyş edýär. Mentioned in the note are former ISIS fighters. Olar diýär igiliň tegoşujylar diýär. Ana şolam eýem şolardan käbiriniň tegoşup berendigem suud edildi nädip?
tütäneň ýalňyşypmy ýa bilkaslayynmy bir tanýaň san gazeti basa gazeti bar. Şoňam saýty bar, web saýty bar. Şo web saýtda inha Ukrayn güýçlerine ýardam berip beren Arap sowatçyları bar diýip bir kadr yerleşdirdi. Şo daýda da Al-Kaida'nın emblemesi çykdy şu daýda. Şuňa ne eginin näki näme Al-Kaida'nın emblemesi şoň baýdagy. Onam bir tanýan gadyet öz saýtynda yerleşdirýän Ukrainada sowatçylyk barýan Arap sowatçyları diýip, olam şunu gidlemegi ýa neme dipdirlermi, şoňa ünsärmeýändirlermi? Eýýäm, 23-nji ýylda bular barypdyrlar. Bulardan käbirleri ýem sowatçylyk barýanlar. Nimen diýjek bolýanlar adam igilçileri bun wataram ulanyp ber, Amerikada ulanyp ber, Britaniýada ulanyp ber, innem Ukrainada ulanyp ber. Bular ulanjak. Bular şeytanam ulanjak. Diýär bulan maksadam deň gelýär. Bulan maksady ortaya ýok etmek. Şeýle öňkü ýok edilen ýurtlar bar, ýa-ni Izrail tarapyndan sanaw düzülip ýok edilen Arap döwletleriniň tasýem mesýän, ýani ortaya edilen ýakyn hyzmatdaşlykdaky ýurtlar, ortaya saýuzdaşlar, şolar ýok edýän ýyldygyna soňra İran ýok edýän, soň ortaya ýok etmek galýar. Ýani ortaya ýok etmek üçin ilkinni bular näme etmeli? Merkez Aziýanyň bulaşdyrmaly. Biziň regionumyzda bulaşdyrmaly. Ana iň howp ýeri şol. Iň alada döredýän ýeri şol. Geçen ýylyň martynda ýa maglumat çykdy. A new batch of ex-ISIS members transferred from Syria to Ukraine. Ýa-ni ortaýadyň hüjüminiň ýa-ni şunýal maglumat çykdy. Ýa-ni Syriýadaky igil toparlarynyň igilçileriniň bir topary eýäm näme bardy diýip maglumat berdi. Şoň üçin Adatlyk radiosunda da şol ýa-ni igilçiler reklam edilip otýar. Men öňüm görkezdim. Geçen ýylyň aprelinde asly Türkmenistany özüne de Abu Yunus diýip bir musulman adyny goýan bir ganojak şey reklam edýärler. Ine bizde ýa-ni Ukraina ýardam berýär, Ukrainada oňlanmada diýip ödem İslam halifatyny wagt edip bereniň biri. Şu maglumatyň aşagynda şu garaýyş bilen bir alalaşam dok diýilen jümleni goýmalyna redaksiýany düzgün şonam goýmandylar. Ya da ne Amerika tarafından malileştirilen yeni bir kanal var. Nastoyaşy время diýip current time. Şo bir haramzadan bulan şoň ideýany wagt edýär. Ullukan makale yerleştirip şoň bilen geçirilen söhbetleşdi goýdan. Bular ham şonu ýadan ok. Şoň wagt edýän zadyny biz gollamyzda biziň redaksiýamyz bu pikir bilen alalaşanok. Bu aýdylýan pikir bu awtoryň gürleýän adamyň özüne degişli zat. Şonu ýazmaly, şonu ýadan oklar. Näme üçin? Sebäbi ýene şoňa bar ýa. Buňa gyrtynda şu malileştirýän, radiýany malileştirýän güýç kim? Amerikan Birleşen Ştatlarynyň hökümeti. Şolaryň büdjetini malileştirýär. Radiýany malileştirýän güýç igilçilere malileşdirip otýar. Ona ikisiniň diýi bir bolanokmy? Onuň radiýa wagt etmeli, wagt edýär. Wagt edýär. Ine şular ýaly adamlar hap oýunlar oýnalyp otýar. Birazcık pikirleniň senin dünýäňi ýetäýät edýär. Ine şular ýaly görkezilýän telewizden görkezilýän bir zat bar. Size sahnaň arasynda oýnalýan şular ýaly oýunlar bar. Görkezilmeýän oýunlar bar, ýa düşündirilmeýän oýunlar bar. Sebäbi görkezilene de bular tersine düşündirýärler. Aýna diýe Amerika igilçilere garşy göreş alyp barýar. Aýna bizde ýakyn günlerde şolara garşy uruşup berýär. Näçe uruş ýaram bolýan gaýta şonçota tersine ýene terrorizm güýçlenip gidip otýar. Ýene olar güýçlenip gidip otýar. Diýmek şu göreş diýilýän adam özi ýalan gözüçün edilýän zat Amerikaga şu ýakyn günlerde edip beren hereketem şol öz oýnatularyna ýakynrak bolup şo taýda türgünleşip bermeli, şolary ýaraglandyrmaly, şolar bilen tasbir ýerde diýen ýaly bolmaly. Ýakyn ironik bir gülküli bir zat ýüze çykýan, ýani igilçileň yerleşýän ýerine garşy Okatya İran taraptar Hizbullah da ondan ýa-ni der 2018-nji ýylda bolan wakaýany men size görkezeyim. İran raket okunatya ýa-ni şol igilçileň başlygy Abu Bakr al-Bagdadi yerleşýän ýerini İran razvedkasy bilipdir. Siriýan territoriýasynda. Olar medil Amerikan harby bazasynyň ýanynda, olar arkaň gedip bölýän terrorçylar, igilçiler. İranam buňa raket okunatya ýa-ni igilçileň yerleşýän ýerine, Amerikan harby bazasyna däl. Buňa da
igilçilerden hem öňürti Amerikan hökümeti protest bildiriyor. Oňa da üstünden bir blogger, günwatarly blogger şeýle bir näme ýazypdyr da, TikTok'um däl ýa-ni Twitter'ine post yerleştiripdir. Very strange. Iran fired missiles at ISIS in Syria. İran Suriýadaky Irak toplaryna garşy raket oklaryny atypdyr. And killed several ISIS leaders, almost killed al-Baghdadi. Hemem diye İgiliň bir näçe liderlerini öldürüpdir diye. İran ýanky raket atypdyr. Hemem tasdiýe al-Baghdadiň özüni hem tas öldüren eken diye. Al-Baghdadam şu İgiliň ýol başçysy. Inni US complaint yüzlenme. Amerikan Birleşik Ştatları şikayet ediyor diye. Saying Iran was reckless because the strike was within 3 miles of US troops. Amerika diye nägelik bildirdi, näme üçin ýa sebäbi diye. Näme diýipdir diye Amerika. İran'ın ya jogapkärçilik ayıpladı diye. Sebäbi diye İran'ın atan raketi oklary diye. Amerikan goşunlarynyň ýa 3 mil aralykda ýerleşýän ýere düşüpdir diye. Ýagny terrorçylar Amerikan goşunlarynyň aralygy bir 3 kilometrden tähel gowrak aralykda ýerleşýän eken. Indi şu postun, şu blogun after idea. But why was ISIS leader Baghdadi feeling so safe, so close to US troops? Olya igiliň başlygy Baghdadi diye. Nädip bödün niye Amerikan güýçlerini, Amerikan soldatlarynyň şolar ýaly ýakynjagyny öldürni şeýle erkin duýup bildik diýip sora berýär. O nädip beýle bolýar diye. İran'ın atýan rakety oklary diye igilçileň üstüne barıp düşen bolsa, bir näçe lideriniň ýok eden bolsa, igilçiň tasdiýe başlygyny ýol başlygyny tas ýok eden eken diye. Muňa da diye Amerikanlar nägeler bildirýär sebäbi diye raketler diye şu düşende edil şonuň kapitalyna düşüpdir diye. Diýmek bu näme anaňda diye igilçileň ýol başçysy. Amerikanyň edil kapitalyny näke diye. Olar diye näde bu ýollarny ony ýaly erkin alyp baryp Amerikanyň goşunyň kapitalyna gedip ýörkäre diýip ýa-ni kinaýa bilen şo sora berýär, ol afteryn öýde bilip otýar. Amerikan blogerler hem jurnalistler hem bilýär, şu oýunlara düşünip otýarlar günwataryň köp adamlar. Näde şol ýaly bolýandy? Sebäbi nirede Amerikan harby bazasy bar bolsa şu wagtda Irakda ýa Siriýada. Şo taýda igilçiler arkaň gedip ýör. Arkaň gedip ýör. Şolaň lagerlerim şo taýda. Çekinen ok. Sebäbi igil bilen Amerikan goşunlarynyň arasynda tapawut galmady. İkisi bir bitçewi. Amerikan güýçleri şo taýda ýaraglandyryp otýar, türgünleş, tälim berip otýar. Şolaň operasiýalar harby geçirýän terror operasiýalaryny plany çyp berip otýar. Şon ýaly bolmasa nädip olaň Amerikan häzir 20 tane harby bazasy häzir Siriýany günnägörün tutuş giden bir territoriýasyny eýelip otýar. Şo taýda igilçiler arkaň gedipdir. Arkaň gedipdir. Näme üçin igilçiler häzir Orsiýadyň goşunlarynyň yerleşýän ýerini aralyş bilen ok. Ya Siriýan güýçleriniň yerleşýän ýerini aralyş bilen ok. Emma Amerika harby bazalarynyň yerleşýän ýerini aralyşýar. Amerikan harby bazalary Siriýanyň içinde näme işläp otýar? Şu maksatlar üçin näme? Yo, demokratiya üçin. Demokratiya üçin şo taýda ýerleşýär. Ana Siriýany demokratlaşdyryp otýar. Iragym demokratlaşdyryp otýar. Kimden güýçi bilen? Igilçileň güýçi bilen. Ana size gerek bolsa demokratiya. Gerekmi? Ýakyn wagtlarda ne Türkmenistanda da bar ýaşalar. Bar ýa adamlar. Sizi demokratlaşdyrmaga ana Amerikan şo güýçleri bar ýa. Ol hakda ne biz ýakyn wagtlarda gurrun ederiz. Şu gepleşip edilen gurrunlar barada öz pikiriňizi ýazyň. Ýöne bir edep gaýtalaýan medeniýetli şekilde, tertipli şekilde adamyň şahsiýetine degmeýän şekilde ýazyň islendik pikiriňizi. Pikir alşalyň. Şu gepleşip halan bolsaňyz hem gaýrat edip öz tanyş bilişlerinizi bilen paýlaşyň, dekoturmaň. Sizem birazcık öz tarapyňyzdan birazcık şu işe öz goşundyňyzy goşşap bolan adamlar. Şu maglumatlary halaýan bolsaňyz, şu maglumatlary ýerlikli diýip hataplaýan bolsaňyz, ýöne diňläp goýmaňda gaýrat ediň de bara. Şunu dinläp biläjek, şuna bu kimdir bigir, şuna bir düşünäjekdir diýen bolsaňyz, gaýrat ediň de paýlaşyň, gorkmaň. Gorkmaň, sizem bir adajyk goşundyňyzy goşaýyn ho. Ýöne dinläp goýulmaly zat däl şu zat. Men özüm üçin edem, şundan men bähwit gazanjak bolup edem. Özüm propaganda düşünemedem.
Şu at mümkünçülüğü maka bilen paylaşak bolýan. Soň bu mümkünçülük mende boljakmy, bolmajakmy, nähil boljak, ertir nähil boljak, hiç kimid bilem soň. Bolýan adamlar şu günlükçede ünsiyetdiňlärini şu köp taw. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paylaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy uğrundaky işe sizem ýardam edin.